Men siz yayını açıp oturupsılar mı? Yayının bir alıp barıcısı olmalı. Gel bere. Filozof al şunu. Menden önde yürüdü. Efire koşulaman dep. Beýle ýalňyşlygy kim goýuberdir? Nähili yanlışlık. Sensiz ýaýyn açyp. Aynen ya. Bir karasam ben almayayım. Efire de oturupsılar. Musa An Nuran. Goğmey. Yiğit Bart şöyle Ýa, Yiğit efir alacaktım. Kaçandan beri Urşa tutantı. Efir alınlar men dep. näme diýip kartyny görkezýän, şoňa diýä pul salmak üçin men datdan baramdy. İşte komnata baramda plan dokumentler gerek diýdi. O şu karty eline berene sen bankomatdan arkaýyn şoňa pulum ýatyrmaly, sen şondan pulum çekmeli. Вот именно. Oňýaly sen otaýyp baryp gaýrat edip şoňa pul ýatyryp beräýin dat diýmeli. Diýmeli, kartyň sokýan, isleýän puluňa ýatyrýan, isleýän puluňa çekýän. İşte Türkmenistan bu hükümeti söz konusu. İmkansızı gerçekleştiriyor. Ama yaxşı tarapa mezden yaman tarapa. Tagan ve yurismo. Murat gelsene gayret et o efire gelay da. Men sana ayda inmekim. Oho nereden Ýerde ya? oňal gedir. Şu bolmol, watsol ho bolmol, watsol. Sen puluňy şeýdip karty bankomata sokýan. Sonra isleýän puluňy ýatyrmaly, isleýän puluňam çekmeli. Egerde daşary ýurtda bolsaň, %2-3 näçe prosentden bilem, o kesintisi bolmaly. Şo kesintisini kesýär bolly. Bolýa bizem başga ýerde görmedik bolsam, ýani adam ulan görmedik bolsak kart onda bolýa. Doğru. Alo, selamun aleykümler. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Umut Bey otursunuz tamam. Kudaya şükür govu siz neli? Murat Ömrümü yedin. Aybar ömrümü yedin o. Sen bilendenim hemen kim? Senden dili kıska yerin var mı ya Allah aşkına? Niye böyle gelip bir çıkma yüreğin yok. Özün pikirin paylaşma. Ses almanlar. Yok al efire gelsin. Yok yazmasın. Ya adam gitsin ya adam efire gelsin. Açma. Efire çağıramız dur. Efir açamız. Ay çağıramız. Pulun karta koyma cüvinde sakla dedi. Murat gel yüreğin bar bolsa yine ayda oturup sana sen yalan gapla oturup sana ben seni tanımam dep. Derkar çağırayım. Alo dinleyin neme? Hani bir yıl tadelik valla neme deyip pasportlar 2 yıl mühlet bile uzoldu ya zagranlar diye şunu da kayda Bayram tek karara gol çekilmenler. Bir iki günden beri son iki tek yatalsalık var. Karara gol çekilmendir. Şoň üçin hem şu adın tek bellisi ýok diýe iyi pasolstwdan biziň özümiz hem raýatlarymyza habar eder diýe eger şu karara gol çekildi diýe. Ben videosunu paylaştım zaten. Kartonla pasolstwda arada. Düşünmedim. Çok da güzel. Haber tutup bilen gapleşen videomu pasolstwa paylaştım. Haber tutup gören var mı? Hawa şu haber videosu ba. Düşünüm. Aleyküm selam. Abiler için vallahi diyen şu 20 çöçenin aşak geldi. Bizim garaşak. Garaşacak mı? Ay bilemiz o ille gelen toyda var mı? Yemese bize onu da. İşte yok demeyen bulsa boldu tokta gilapa. Özümüz haber verir diýerler ha. Özümüz haber. Belki bolup bilersik sakda oraytyan belki de. Yani şurada yiğit parti men efir alınlar dep oturantı. Böyle gelmedi negatifçiler. Ben düşünmedim. Benim kanalımda dinlemen diye misafir yayın yok. Olmazsa bara şu yanda açayıp arkaya en şolabilen gepleşsen.
Ya men çıkayn o menden orkalarım kan. Yok o senden hem için korksunlar. Men gelýän awam şolar gelýän bir gepleşme adam şekilde. Töwünem zok, dadydem zok. Salam. Ay yürek bolsa geledi, yürek bolsa. Gelip komentar yazıp bilediler. Öz pikirini paylaşmaya hem yürek gerek. Ay menem geldim sulatlar guruluşun sulatlar guruluşun bin var dilim diyen ya diyeceğim. Murat dinle şu Murat açmaň sana şoň ýaly gerek bolsa efire gelsin. Sesini alym men şoň. Yazmasın şol. Ya efire gelsin ya adam çıksın gitsin. Aşatdan bir derek yer takla oturmasın. Derkar ülkem Türkmenistan'da yakışıklı da eşkir. Gel trainer dedi. Filozof senden nime tazalak başka? Sen nime de fikir edipsan adamlar ayda oturup da ayın onun da aeroporta gidemiz diyorlar açsınlar dedi keseller toplanmış otan asobinle. Ay Yiğit geldi bayır ruhsat verseniz bir iki ağız Yiğit bilen gepleşelim de Ben sizden. çıkar. Hoş sağ olun. Böyle men çıkar sağ. Hoş baka. Ha. Edil onunla men çıksama tayda gowluk bolmaýan. Şoň üçin men çykjak gel. Ito men zatlarym yok. Dokumentlarym bilişiň ýalak. Otuzun içinde de maňa da şurda çıkın diýip kat berildi, hiç kime çıkaran ok, hiç kimem yandan beren ok. Assalamualaikum. Aleyküm salam Yiğit. O medala. Hudaýa şükür özüň näle? Ama ahir yerdim wala. Şu bir aýtjak zadyma birinji de şu şatlyk şeýhif diýe. Soň ýene bir malaka sos bir patsan çykyp durdy watan dönükleri näme diýip. Edizmi? Men şolara düşünem. Näçe şöýtdiler ka? Men düşünem. Şatlyk giýrem gün agam salam aleykum şatlyk näme diýip. Näme bile bir zat berem ka? Näme üçin beýtdirgen? Men çözülmüyorum şonu hiç. Özüňe daşar ýurtdy bilet. Napırmer, ejen ölse gidi bilen ok, napırmer. Hudaý saklasyn, hiç kim başyna gelmesin. Napırmer bir kakyn ýa, liboy bir garnaşyň ölse gidi bilen ok. Ýöne giýre-de şatlyk agam gowmy näme diýip. Şu 46 adam üçinde baýdyr şu taşjaklara mar bagyşlaň bilen. Şoňa näme oýnaýar da. Şoňa adamlar Türkmenistany bu derejeye getirdi. Şolaryň şol panyatadaky adamlar da prosto bir şatlyk bir masenlik ay bolan kim bolanda da yani ne şu 47 adam üçinde baýdyr şolar diýip şoň üçin gelip şonu aýtjak bolan şolar. Aynen derim Murat deyip bir yazıp tira Türkmenistan Gülýaly ýöne Türkmenistan başaryp bilen oklar. Şonuň ýaly baý döwleti başarmak üçin bir kelle gerek. Krize sokup zınglara yurdumuzu şu zatlar aydan da biz vatan dönüyor bolýas. Bize näki aýtsam Türkmenistan satyanlar gözü bilen seretýärler ýöne hakykatlar haçandan beri aydan adamlar vatan dönüyor boldy. Barıp yan kaýdyşyň ýaly şata ýalaklyk satýalarsan. Tagan men bir zat gurrun bereýin adyr. Ýekide bir zat bereýin hemmäňe pikirleriň düýün aşamam aýtdym ýöne. Ses bilen aydan ýalak däl. Eretädir 2021-de Türkmenistanyň giýerdejisi milli gelir gayri milli safi hasılat diýilýär. GSMH ha. Ol näme göre hasaplanýar? O näme göre hasaplanýar? Bileňmi? Bir ýyllyk Türkmenistanyň giýerdejisi we çykdyjysy hasaplanýar. Şonu artan pullon adamlaryň başyna düşýän sany. Adamlara bölýärler we şonça pul hasap. Meselem şu ýylky 2021-de Türkmenistanyň giýerdejisi 105,19 milyar dollar. Ha. Tamam. Ýyllyk adam başyna düşýäni 17.000 dollar bolýar. Bir ýylda adam başyna 17.000 dollar düşmeli. Olam aýlyk 1.400 dollar bolýar. Aýlyk 1.400 dollar zatdan sen bankyň hasabyna hasaplanda da 7 milyon geçýär da.
7 milyon Tamam. geççe şu berilýän aýlykdan geççe. Soň bu Çorna rayonunda Garabağdar'da hasaplasaň 252 milyon bolýar. 252 milyonyň 7 milyonunu berip ötür gözüň ötür. Şoň 50 milyon adamlara berip 202 milyon alan adam şol bar. Hemme Türkmenistanlar adamlaryň hemmesi pullum bolýar. Soň näle aýtsam, emme edýän zatlaryny edip bolýar da seredadyr Aşgabat City diýip gurulýar atada yer. Bir jaý diýe paşdy bir 150 000 dollar diýe. 150 000 dollar. Tamammy? Şu temada bir zat aýtyp berjek şumat. Gepiňe böldüm Aşgabat City hakda. Ýeste, sen görläp bolsun maçy. 150 dollar diýip hasaplanýar da, ha. Bir öýüň baky aslında normal. Dogry. Hemme zady dogry hasaplanýar. Düşünýärmi? 150 000 dollar da hazır bir adam ýekeje öýde işleýän bolsa öýde. Nausnik sok çıkardyňmy? Nausnik sok çıkardyňmy? Aba. Götködümi? Aýyrdım. Indi seret şeyle 150 000 dollary bir adam bir maşgalada ýekeje adam işläp 8 ýylda gazanyp bilýär. Aslında bize hak etýän aýlygymyz berildi. 8 ýylda şol öýüm alyp bolýar, düşündiňmi? 8 ýyl normal da dogrudan 8 ýyl işleýän, öýüň alýan, gyra geçýän, oturýan. Ýöne bize edilýän zatlary, öýüň narhlary, hemme zatlaryň narhlary, şol zatlar ýöne bize berilýän aýlyklar, biziň beril almaly aýlyklarymyzyň yüzlerce esses aşakda. Düşünýän mädir çöregim 2 manat dogry. 5 manat. 5 manat. Tamam, çörek 5 manat bolsa şu tamam dogry. Narhy dogry. Dogry, indi bir zat aýtyp beren men sana. Seret Aşgabat City hakda aýdyp bersem, şu taýda men liçny sanaýan olanma sana Aşgabatda olan bir türküň elinde firmada işleýär. O türküm 1995-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň stroýkasyny etdi. 3 aýak amşalal gurdy. Galan nemelerine. Garaz diýär, aňardan Türkmenistandan näçe ming dollarlar iş alýar bular. Biziň türkmenden. Bäri gele 2 türkmen olan şolaň elinde 500 dollar işläp bilen. Türkmen oğlanlarımız gelip şu taýda şol işler etdi. Ýene türkler akidip aňarda dwaýnoy bahada satdylar bilen. Urluş hakynda şu. Diňe bir sana adam joýsuna pul işle, oň üçin hem daşary firmalaryny çağıra. Näme türkmen oňlary edilen nokta. Mine şu alýan zakazlarna türkmenler etdi barna. Ana şu näme dip ýazanlara değişli pat kalemlara diýenler. Gyzyklan görüň şu zatlary. Bular bir ikinciden bir zat etjek. Bir adam naprimер däli, bolýan zat. 8 ýaşynda mekde var, 10 ýyl mekde okaýa, 2 ýyl gullyk etdiň, 5 ýyl universitede okaýan. Awa öýlenýän, ýani ýaşajak ömrüň 40 ýyl, 50 ýyl gowy durmuşda ýaşaýan, dogrymy? Çağany görüp ýan, gowy iýip içip aýlanyp, awaza edip, gowy ýaşajak ýylyň maksimum 40-50 ýyl. Ondan galan ýyl işleýän, okaýan, gullyk etdiň, onu etdiň, bunu etdiň, garaz özüňe wagt aýryp bilen okyan. Men düşünýän Türkmenistany Rossiýa bolýarmy? Amerika bolýarmy? Normal bir ýurt alsyn, ne Dagestan, Çeçnya deli. Şoň adamlar naprimер Türkiýede sıkışyk alan ok, islendik wagty gidip bilýär ýurduna. Rossiýa bagly, spokoýny gidip gelip bilýär, ölüsine gidip bilýär. Ejesini, kakasyny wagtynda görüp bilýär. Nahu gerek maňa Türkmenistan bile, men arkada näme diýip oturup, lutşy men normal żyznymy ýaşajak, maňa kim bolanda tapajak. Ni tolka maňa halkymyz, deňduşymyz, goňşym, klasaşym, tanydygym, garyndaşym normal ýaşasyn. Gowy ýeşsin, gowy aýlansyn, dünýäni geçsin, ejesini, kakasyny isledik zaman görüp bilsin. Aslında adamyň żyznyň näme şu. Maňa ol boldy da, bul boldy da maňa bildiren. O kim bolasyn şol? Yiğit näme pikir edýän? Türkmenistanyň hem adam Gurbanguly Berdimuhammedow ýaly ýa-da Türkmenistany dolandyryp biljek adam ýokdur diýip pikir edýänmi ýurdumyzda? Seret başka yiğit mendinle başka zatlara girme gerek yok onun için. Arkaýny ýaşamak üçin başka bir döwletiň
dadı diýilýär da näme diýilýär şoňadyr. Sömürgeli Himayesi altından Türkçe. Aynen himayesi altına girmene gerek yok. Zaten sen etýän işini şördü. Türkmenistan'da da düzgün etsen her kim öz işine teretse aýdyşmaýalak. Äder iň bärkije Dubai ele alalım. 1970-nji ýylda näle girdi şol? 2020 ýyly elinde näle ger? Neçe milyon halkı var interesin filozof Dubai'da? Edil ona anyk bilemok men. Ýöne ýaklaşyk 18-20 milyara zat milyona goloy daşary ýurtdan işlemäge baran badyny bilýän. Doğru. Cemal efire gelecek misiniz? Birazcık ürün edelim. Türkmenistan'ın 5 milyon halkı bilen şu ýagdaýda bir seretsin, onun yarısı daşary ýurtda bolsa şu ýanda 3 milyon halkı var. 3 milyon halkı hem nana uçura durup kösenýär, her hili kıyınçılık çekýär bilen 3 milyon halkına seyredip şu dünýäde 4-nji ýerde Gazi boyunça, prosto Gazi boyunça ondan daşary men sana oturmayın. Türkmenistan'dan çıkan zatlar. Deva üçür. Ay Hudaý canına hukugyny bilip hakimiyeti öz eline alar eken kaçan interesine. Dubai'da mı 3 milyon? İşte хорошо. Vatandaşlar kaçan bolar eken, kaçan bir sesiniz çıkad eken, şunça bu oturan bir kanunçuluğa, zulüma men hayran ey. Onun da adamlar çıkamız oturuplar azada, aeroporda. Ben şu vaxtdan ucu perjivat edip başladım bunları. Akmak sürer döwran akıllı onun hayranı. Doğru aýtjaňyz. Oza. Ova şeytan gulu demeli. Ona başka adam takıp bolan yok indi. Şeytan gulu. Aýtmaly geplerin hemmesi aýdyldy. Indi adamlar ýollaryň açylmagyny ýöle karaşar meken interesine. İyul'da açmazsa yine mi karaşadılar? Kuvat takıpsın dedi. Adamlar her kilat taktılar ama. Dur. Çok ayıp ama. Sakin ol. Saçını toplayıp üstüne. Sağ olun Oza. Efira geles mi? 2025'e Karaş'a verildi. Karaşacak mı doğrudan Muzaffer Eke? 2025 hiç oturacaksın mı? Murat giredi çıkadı. Komentar yazıp bilen yok kudrot anlanırda. Doğru Cemal apa. Doğru şunun üçüne halk uyanmalı, halk destek bolmalı birini koldamalı, birine çıkmalı. İnanmakan negatifçiler bara. Zarya da öyle. Gel yiğit olmasa. Negatifçiler bara. Şoların ağzını halk yapmalı. Sen gören yok mu bizden çekiyortan kınçılığımızı de. Yaşasın kadamız. Ana şonday bolmalı halkımız. Fakat şu hemmesi Karaşa oturupdu kaçan geledden bir test Türkmenistan'ı özgürlüğünü al beredi, azatlığını al beredi. Ana bu Maxim Gorki'nin ana dep kitabı var okadınız var mı yok mu bilinmeyen şu yanda işçiler nime dedi de nime dediler devrim gibi bir şey de şu anda ne internet var ne primer şu vaxtların nimesi bilen aydıp beredi. Adamlar listovka paylamak için yine bizlerinki tek aktivistler zatlarda listovka paylamak için oba köy gezip işte kandi kıyınçılığına bir obaya gitmeli deyeli bir aktivist tek devrimçilerin biri bir obaya gitmek için bir gün 2 gün yol işte zat etmeli buladılar. Kitapları eltip adamlara oka vermek için listovkalara paylamak için bundan başka işçilere, fabrikaya listovka girkizecekler, karı hatınlar, kandi kıyınçılıklar bilen listovka dağıtadılar. Dana şununki tek zat edediler de devrim edediler. Hazır bizlerde
Elimizin tekinde internet var. Telefonlarımız hemimizin sensorunu. Lüboy yere girip, lüboy zat alıp, araştırıp, okap, paylaşıp adamları bilgilendirip oladı. Türkmenistan hakkında şunca aydamız, vatandaşlar bizlere karşılık görkezmezden ön birinci ölçür bilinler kanaka yurtta yaşlısılar siler. Şonu bir Aydamıza şonu hem etmediler geledilerden ay sen yurda sattın, ay sen onu da ettin. Kandi kıyınçılıklar bilen adamlar şu yollardan geçip de bizlere mecbur geçmeli. Mecbur. İyi geldi. Ay zaradılık kaldı. Yan näme olay? Yan gepimi izi da kansa oturmam da. Yan gepime düşünündir käbir adamlar. Ay ana vatanını sattı, yurdunu sattı. O vatan satılan değil. Prosto hükümet sistemi değişiyor otayda. Yani Vinüz'ün yani halkın hakkı gorulýar şonda. Bilen? Doğru. O Doğru yöne. Sinasmat başka bir goýar. Kimi goýar? Sira oňam ýegeni vardyr, oňam dogany vardyr, oňam bajysy vardyr. Tapady ýok türkmen halkyň bar. Parlament sistemi etmeli. Şunun için parlament sistemi etmeli. İşte bu yep bilmesinler. Hani bir soru olacak. Başka gepin ölen şumat ne maňa aydandyr watanyna satjak bolar Russiýa tuda dep. Bir soru olacak. Haýsy bir orsu gördüň? Lokantada bile paspas edip örenni. 30 ýaşly oglan paspas edip 20 ýaşly türküm patron bolupdyr. Mena Hudaýa şükür işim gowy gölläni işleýän patronum ýok üstünde. Ne bopşmatdan. Haýsy orsu, haýsy Dagistany, haýsy Amerikançy, haýsy Almaniýanyň adamly. Bir nemäň adamly, şo özbek, türkmen, täjik paspasa şol pasuda da şol bar işte agyr işte zaçmar dedip çumar dedip işletdiler. Ýene girerler de şatlyk agam gowmy oňotmaýyn dip galdyrýarlar otaýda o bile. İstendik wagtyň öňüne gidip bilen o. Ikinji sorta adam sen. Ýaşajaňam 50-40 ýyl. Sen 100 ýaşaýsan, 100 ýaşaý. Şonuň 30 ýylyny başga zatlar üçin harjaýan. Kim bolanda näme saňa prezident demek halkyň hyzmaty etmeli. Man başga zat haça bir voýla ber o, boýla pul beren o, aýlyk beren o, jaý beren o, udobstwa beren o, bir voýla ber o. Nämiş velayat maşyn girmek bolan o Aşgabatda. Onda velayatyň oglanlaryny gulluga gitmeň. Diňe ahal Aşgabatda gidin gulluga. Velayatyňlara gitmeň gulluga. Gel we ahal lewapda şoz marýan oglanlaryny granitsada gulluga etdiräňiz. Öz Aşgabatyň oglanlaryny oňa jaň etdirip, eje kaka diýdirip, Aşgabatda Sançasda sport rota diýdimi, nerede kondisionerlerde gulluga etdiräler. Bilen nide sprezlüs bilen nide deňlik men özüm 2 ýyl gulluk etdim maşyny Aşgabat barýan gaýdy ýokardan gelen buyruk şeýle bolanak klubuna berdi de men lewapladım. Why näme üçin bolanak dedim o men şu taň garajda pasportum ýaşyl 2 ýyl gulluk etdim men şu watan üçin. Şumat ölmeli bolsam ölüp gidämeli men şu gullukda. Näme üçin şol olan öldü diýip şu men komandirimi ofisiýerim basanoklar men gulluk edip berdim. Düşman öldürse öläýmelli boy bereme dedim. Canım berme üçin gittim watana de gulluga dedim. Indi men öz Stalitsanda öz maşynda aýdylmajak bolsam oňanyk sistemany men aýtmaýyn wara küfür etmäň şerde. Ya bir gakarym bilenleri gireler şatlyk diýdi şeýhefdeňe baryp ýatan näme bar? Bir daşar ýurtda ni daý Hudaýyna Russiýaga gidip barýan ýol açylsa ýa şu taýda tapajak bir ýerde görsem özüm öldüren şonu wara. Çıkıvan bilen avalar yanaklar, o da şerür. Çıksalar gurla evlenoklar. Gurla evlenok. Oğun bir yirttir vatan dönükleri, näme dip. Samsık vatan dönük değil. Aktivist demek, adam hukuklarını gorayan adam olur. Yani öz durmuşunu, öz işini, öz adını koyup, vatan üçün, vatan demek halk üçün, kösünle garamaya üçün. Kanäşi ministrler baýyň çagasy ýa bir ber üçin-de biznesmenler olar şu manda etden gepleriniz ýakan okdur. Çünki olaryň ykdysady ýeri ber hemme zat normal problemasy ýok, gaýgy gamy ýok. Prosto adamlar hiç kim düşünme, hiç kim. Ne düýün görýän o. Iksan türkmeni gyzymyz pasda moýşunda işle.
Fakirler kvartirasından çıkaracak diye hacayinlerine. Ne için prosto göre bir ümsümcük fakircik işler böyle kvartira tap verdim ona. Prost neyse arap şuna adamlar kan gören. Doğru elbet kıyızlarımızdan var. Yani o kıyızlarımızdan ya şu tayda ya ne arada gördüm. Bir oğlan 32-35 yaşındadır Türkmen oğlan yer paspas edip böyle malakasos veren patron üstünde bilen. Bot bana ağır gelenler şu pathalimler size değişti. Şular yana gelip görün Türkmenin adı sen o tayda münçi şey. Ah şekerim mermerim yine arkadağım deyip. Berde sen zaya. Sen zaçmaydı ettiler bu tayda. Sen kim olay? O tayda ketenle çişmede şu tayda gelip gör yağdayını. Mun adamdan bir şu yana olsa da sen o vatanına gitti şu an. Ya şunca Bu ölenler barada Yiğit, ölenler barada nime fikir edesen. Ölüp şu daşar yurtta kalan adamlar barada nime fikir edesen. Daşar şu olur da benden ne aç adam o ne olup ne yapıyor şu tayda bir var gidecek 60 yaşlarında var buradaysa rak kesel aşkazın aslında mezna rak var demeden dem alıp yatır ama bir kıyızı yanlışmat yani arza yazı gelince birinci reiste sene gideceğiz diye paso ne varsa yok akiden o öyle yaşta gömye bollu başka zaten. Ve şunun yalı neçe случай oldu bilen miydin sen? Neçe случай oldu şunun yalı? Yaşacık olanlar hem her kere keser konsülsü var ya konsülsü ayta bizim elimizden gelen zat yok. Kimin elinden geliyor? Siz ne için berde daşar yurtta dursunuz adamlara, rayatlara kömek etmeyecek bolsanız. Ava. Yiğit geple biz sen dinleyelim. Dostum bu geplerin azırak yanlış gitti. Paspas yapan zay edip. Yok doğru men paspas yapana zay edeyim ok. Ona zay edeyim ok men. Şu televizora çıkıyorlar gulyanak arkamızda arkadağımız var. Yurdumuz koyuyor diyorlar. Başka bir inastransın gözünden apırmer. Ruslan gözünde ay Türkmen mi ay Türkçe'de paspas etmiyorlar de bilen. Ben Oman'da dedim. Başka yani daşlardan seyredip dedim ben. Öz o zaya işte, zapollu işte, men işe zapollu diyemem ki yani düşür ya yani yurdumuz öz ne yapayım her bir normal adam bir prikaz dursa özünün küçük olan senen pas etsen yakan ok men fikrimçe çıkmadı. Doğru ki men de Türkmen olanlara pasuda yok işte mal bakıp ne bileyim moykada işlep biraptı. Asitlerin nime yurdumuzlarda napma fikirlerini görsen de bize yurdumuzda edip olmadı şu işleri. Bundan beterlerini, bundan yaxşı işler kerhanalar işte firmalar kursa boladı. Öz yurdumuzu geliştirse boladı. Ama bir adam peskelçilik ber oturan. Bar baylığını bir adam yep yatıptı. Halka yediren yok. Özünün şu kuruğu, özünün simyasından halk olsa dost. Men yanlış geplem yok, sen yanlış düşündün. Men şoňa zaya demok. Zaya demok, şol etdi demok. Vinujlun etdi adam. Ekmek parası, öýüne pul uratjak. Jigisi aranok, ejesi aranokdur, problemasi vardır boy adamlarda. Şo ýagdaýlary getiren sebäbini düşündirýän men. Düşündüm. Doğru. Gelsin yayınlardan çıkmadan efire gel. Bar fikrin bolsa Ayçak zadın bolsa efire gel öz fikrin korsenem. Cemal geldi. Anırdan durup yazmaktan başka zat yok. Kudaya şükür mende problemam yok. Böyle ana işim gücüm hem de normal. Problema yok. Prosto gören de şular yani Türkmenler. Gıyna ne anı özüm oturup bara. Cemal hoş geldiniz. Salam alek. Oňatmysyň salymyzga olma. Hudaý şükür olsun Ali. Ben bu yigiti podдержать etjek boldum bu yigit diýeni. Bunun aýdyşy doğru aýdýa. Bizim oňat talantly молодежь hakyky börde polýu ya. Meselem aeroportda geçende bularyň bir raboçy türkü geçe börde onu hasabam etmeýe türkler. Öz türkünü şu ýerde. Ýöne aeroportdan bizim döwletde geçende oňa bir uly hormat bile geçirýärler. A bizimkileri geçirende ezi vezik geçirýärler. Doğru aýdýan.
Hiç bizi var, biz özümüzünkiler bizi adım hatarında görmeye käbirlere. Особенно şu smena bağlı. Ahal smena düştün mü? Eziyale bağlı. Daşoğuz eziyalar. Men не говорю, что все ахалы плохие. Men не говорю, что все levaplar yaman ya goğu diyem ok da bizde ayrımçılık var. Men Türkmen olup men öz paytahtımın bu nämesi bilem ok. Doğan ayaldan şuna burada yani Ak Muhammed erkek yanak bana numarını dur men sana aydan numarımı diçkana yazacak. Türkiye'de olsun görsen men sana yüzmem görkecek özüm opçu özüm görkecek sen bana yaz diçka men sana belledim da dabayt ettim men sana yazacak hazır adresin ya sen bana yaz men sana özüm görkecek problema da yüzüm görkecek. Men aytjak bolan zat. Sen al patkalem bile. Hazır Hudaý saklasın ejeňe bajyň ölse gidip bilen ay ýurduňa näme bu taýda patkalem sıraýan o. Çuçka ýyban bile. Не ругайте, здесь девушки, женщины есть. La gahar mele şular ýana patkalemler var. Bolanda näme sen akallo. Söwüşmäňler haýyrsizlerden. So men aytjak bolan zat. Akallo olsa men görüşjek sen bilen. Men aytjak bolan zatym bizim hene şörde Türkmenler, Özbekler, Kırgızlar, Kazaklar var. Alıp görün haýsy biri da bizim börde restoran açjalar, lokant açjalar. Hellen hemme zat gelýär Türkmen nerede olsa da günni görýär, nerede olsa da. Näme üçin biz şonu aňarda açy bilemiz ok? Näme üçin biz aňarda baýa bilemiz ok? Ana şonu soramaly. Esasy zat şol. Biz başka prezident ya başka biri bolsun diýemiz ok. Prezident şol bolsun, ýöne ýalňyşlaryna bize de düşünsün, bize de kömek etsin, halkyna iýdirsin. Şonu talap edelim. Başka zat değil. Biz воевать не едем же, правильно, Таганова? Мы требуем свои права и все. Bu prezident düzelmedi Cemal apa. Şunça adamın kanı elinde. Şunça enatanın, şunça studentin kanı elinde. Bu prezident indi köp oturup bilemedi Türkmenistan'ın başında. Yol var. Bankaya gitse hem giderdi, gitmese hem giderdi. Maymuna göz hoşuna oynamadı. Halkı bana şunça kırdı. Tolka koronavirüsten ne içemin adam öldü. Şunça adam evlatlarını geçirip yanan prezident olup kalsın mı? Gitse hem gider, gitmese hem giderdi. Yok, ben bolsun bolmasın diýmen. Ýöne häzir şu oturan wagtynda şu eden ýalňyşlyklaryny düşünsün. Bizler şunça haýyş etdik, arza yazdık, garaň pasportu uzaldy otylar. Это тоже плюс sizin işiniz şu. Sizin aktivistleriň işi şu. Size goşulan поддержка veren adamların işi taňar ýalkasyna aýdan öz adımdan mesele. Şu mış çıkan olsa значит doğru pasport uzaldylar nesip bolsa. Yol hakda aýtsam, men bir tarapdan men поддерживаю, потому что bizim 5 milyon halkymızım yok. Hemmemiz çözsek birden kesel ýene ýaýrasa o ýerde Taganova men şondanam gorkýan. Diňe bizim döwlet ýapyk däl, ýene bir 6 ay garaşalyň. Gidip häzir aeroportda gidip biz vaývat etsek, ýene biz maskara bolmaşmy? Dinle bizim yurdumuz yapıp, başka devletler rayetlerini alıp önlem aldılar Cemal apa. Düşünüyorsunuz mu? Şunca pul, gazın, neftin, hem mezadın pulu nereye gitti? Bu halka çıkıp virüsten korap bilmeyecek bolsa, nime şu yurdun başında hükümet nimeye gerek bize onda? Vatandaşlar çıkıp bilmeyecek bolsa. Adamlar dışarıysa öyle gidi oturan. Tamam salgınları al gitmezsin. Tamam keselleri alıp gitsin. Keseller ölüp kal oturan. Ne için Türkmenistan vatandaşlar dışarıda ölüp kalmalı? Nerede var makazakon? Net ben düşünüyorum. Sen prava düşünüyorsun men zakona ya hiç sada karşı näme demok. Prosta biz azıcık hareket edeninizde birazcık düşünerek edelim diyecek bolan. Yine Avustralya'da yol yapık, Singapur'da yol yapık, hazır Rusya'da yol yapık. Indi bizlerim garaşalın hanı most son bahar gelende açılar nesip olsa açılar diyen gep var tolka Türkmenistan'dan 2023 deyip yalan ol. Gep yaratmanlar yani devletleriniz например, Россия bir ay bundan ön yaptı yollarını. До этого gidi oturantıyam, gel oturantıyam, rayatlarını yam aldı. Şonun am, например, Goştkan bilen bugün gepleştik. Dubai'da Ruslar kalıp, aeroporda toplanıp çıkıptılardanı zat ediptiler. Yani sesleniptiler. Son sırazlı günde 2 samolyot bilen adamlar izni alıptı şu koronavirüs bolanda. Türkmenler sabredip oturadı. Nime üçün Rusya şunca halkına çıkıp pilottan Türkmenistan 5 milyon halkına neye çıkıp bilen yok. Şunca baylığı bilen. Halkın var baylığını yedi, var kanına emdi. Doğru emez mi?
Ay indi Doğru. bunaqa kıyınçılık gününde eye çıksın. Hükümet nimeye gerek eye çıkıp bilmeyecek bolsa. Yeter artık. Adamlar Çıkar bilsin eğilip şu özlerini. Bunu. hükümet halk ol. Çıkar, конечно, nesip olsa iyi. Просто ayçak olyanzadım. Hareketimizi, ayağımızı nemeden de hareketen de fikir edip edelim. Ben maskara olmalıyım. Türkmen, söteki biz Türkmen halk. Maskara bulacağımızı bulmadık mı Cemal Apa? Bundan Bulduk. beter kandi maskara bulacaksınız. Ene şu Yankı şu konuda ben, например, nira haysi internete girsem, televizyona girsem Amerika üstümüzden gülüyor. İnternette dene bizi kritikava, bizim vatanımız kritikava dedi. Hemmesi bizi mal hükmünde görüyor. Şoňa eti doğrudan utanç bizler için. Yöne Türkmen halkı mal değil, onu içinden tanasalar. En güçlü, bilimli, iyi şengir halk, bir iyi şengir halk, hakiki zahmet söyür halk. bizler şu adaya kim getirdi? Bizler şu adaya kim getirdi? Ya hükümet getirdi. Düşündünüz? Bizler şu adaya hem özünü dünyaya maskara edip hem Türkmen halkına özü hükümet maskara etti. Düşündünüz mü? Başarıp bilen yok. Şunun içinden buldu. Şu başarıp bilmeyen adam yurdun başında tutmanın bir manası yok. Gara Türkmen hükümeti biz değil diye. Onda kim Türkmen hükümeti? Halk değil mi? Halk için değil mi vatanınız? Okuldan görüp göründü ya. Serdar Baltayip koşulacak. Alayın mı Serdar seni? Efire koşulacak mı? Yağdaylar adamlar kabutu şu daşar yurttan gelen adamlara bir normal liçenya ber oturan ya duyurudun içindeki koronavirüslara bir çare tapıp bile oturan tek. Mana Lebap'ta çağlar balinsalarda dolup yatır. Karn ağrısı, temperatura, pnevmoniyamış. Nereden çıktı bu pnevmoniya? Nereden araştırma yok ki Türkmenistan'da. Adamları uyarmadı. Nime için bu beçelere bir zat bu oturan araştırmadılar. Önlem almadılar, liçit etmediler. Hemen dermanlar kımmat. Bizde bilim, Hemen dermanlar kımmat. bilim yok. Hem studentler çeyreden çeyreğe gidecek. Bilim yok. Nime için yok bilim? Nime için bilimin önüne oturuptu? Ne bizler yanma yaşlı akıllı olanlarımız yani eğitim aydan tek ya garson ya moykada işlep yaptı ya yine bir yerde nime için öz mesleği Türkmenistan'da devam ettirip bilmeyenler, bilmeyenini biliyorlar. Çıkın onda fikriniz aydın. Çıkın fikriniz aydın yaşlar. what? Adamlar daşar yurtta diplomlu köle bulduk. Diplomlu köleler daşar yurttakiler. Ne için öz yurdumuza mümkünçilik yok. Yaşamaya, işlemeye, öz mesleğini devam ettirmeye. Ne için okudu bu adamlar? Öz yurdunda iş tapıp bilmeyecek olsa. Senin hemen doğru, ayda oturan zaten doğru. Şimdi şurada çıkış edeni bilen bizler çıkış ediyorsun, biz dinle otuyorlar. Hazır yavaş yavaşına pasportun uzaltmasını kazandığınızlar nasip olsa. Men prosta bir kem aytacak olan zadım. Muni aeroporda çıkıp kazanan zadımız bolar mı ka, bolmaz mı ka? Men şu zadı... Ben karan aeroporda çıkmaya çağrış edem yok. Vatandaşlar kesel adamlar bizler samaloti versin Türkmenistan'a giden bize hep çıkarttılar Cemal Apa. Kesel adamlar nime istesiz böyle ölüp kalsın mı? Ya neçe mi adam ölüp kaldı? Конечно, hiç kim ister onu. No şunu var neujeli nerede bunu biz kazanırlar nerede? Adamlar çıkacak mıyız da oturup da samalot versin bize yurdumuza gidecek de oturup da ben varım mı? Ben çağrış edem yok. Pradiyet edilen yok orada. Miting organize edilen yok. Cemal Apa eşitlik beni. Orada protest edilen yok. Cemal Apa. Orada protest edilen yok. Orada miting edilen yok. Orada Gurbanguly diktatör gitsin gün bolsun deyilen yok. Adamlar kesel. Kesel adamlar yurduna gidecek bu otan. Yurdunda bir liçenya bulası gel otan. Başkasının yanında bulası gel otan. Bu en doğal hakkı. Buna hiç kim karşı çıkıp bilmedi. Sen azıcık çık şey dotisin kabuta ben sana karşı demedim. Birazcık fikir edelim. Yo bilemem. Prosto sizem düşünün. Neçe min adam daşar yurtta öldü kaldı. Yeter artık. Yeter. Huday var maskaraçılık bu. Adamların beçeleri var, enesi var, atası var. Şuların arkasından bu merek yemedili miydi? Bir huday oluyan kesili miydi? Şu mu adamın değeri? Bir zat koşayın işte. Şu yurda gidecek adamlar aslında kesel ya anarda ecez kakası kesel radnoylar yaranok ya ölecek olan rak olup yatan adamlar var işte.
şolar gidecek. Sağdan işläp beren adamlar Serona giden o. Acen samolyot örsem giden olur. İşle çünkü aňarda ekonomik durum bu da. Hatta şolara gidin o. Вот именно. Näme uçurma Zafar yalanmaydı tutman. Kaysın neçtesinizinden merak ettiler. Neçtesinizinden Hudaý ula ettiňizler. Öýleni gömüp geledi şonda yattan çıkıp kal oturan. Hemme karındaşlar Türkmenistan'da, beçesi, enesi, atası Türkmenistan'da. Käbirsiniň mezardaşı bile yok, adı familyası bile yok görünün üstünde. Nimen abartır otman? Barın görün kilosu. Neçe min Türkmen yatan barın görün. Abartyan diýenler ola. Abartyan diýenler kaçan Hudaý görkezmesin. Bir garyndaş ýakynlarynyň birini ýa bir aýrylır, anysyn düşünýär. Ay dogry aýdyp duraýşolar, wa şo wagt biz garşy çykypdyr. Gidip şatlyga patgalymsyrapdyr. Ya şolar ýanyklaryň kyny galdyrypdyr. Şonu hakykatdan hem şol adamyň başyna düşse, şundan gepler aýtdyrýar ekene, bir kelläň işletdir ekene, men ýalňyşdyryn diýer bir wagt olaram. Patgalymlara da düşünýän birazjyk İsranyalar çöröjük bererim şolar diýip. Sen näme üçin nämetýäň? Aýtsana o, näme üçin böyle patgalymsyraýaňyz o, näme üçin? Men düşünemem, korkýaňyzmy ya? O kadar watanyň, o derejede watanyň söýýän bolsaň, gürle. Dogurlary gürle. Yalan o, telewizor açjaňa, her kim tans oýnap, gül göterip, baýda galdyryp, nasamjely barýan bilen, jigim geçmek bolan ok, sen öýläýet, gide uştaýdan da gaýyňa çende. Ýöne telewizor açjaň, owa asuda olup gitýärler, gelle gürleýänekde. Realny bol, biraz hakykata. Benim bir sorum var. Aňarda çykyş etmeýärler, protest edibilmeýärler diýen. Aňarda istaýa gitmeýän oklar, aňarda hiç ile sen kisarot demiňi gerek bolsa demiň bile sanap aldyrtýarlar. Aňarda hiç kim istaýdilen ok. Diňe daşar ýurtda barumy. Aňarda men emne şu taýda görle, aňar barsa bilmem, çünki ejem bar, dogunum bar, jigim bar. Hiç kim görletmeýärler o taýda. Ne şu ejem meniň 60 ýaşa gele, gidip häzir ejeme bir tow etdim bir akidip türmäge gitseler men kanyşyn görläp bilmeýän. Eň ýakyn zat eje kaka adam üçin. Tak şo o yüzden adam yüz açylanyp. Bu sen gara öz soraňa özüň jogap berdiň. Eger sen şörde gürläp başlasaň, o ýerde sen hosarlaryny helak ederler. Bizim halkym şondan gorkýar. Hayır. Buna provokasyon gerekmedi. Korkmalamaz. Adamlar biri Yiğit'in enesini alıp gitti mi? Ben kıçkıramam görden. Yiğit kıçkırsın. Benim eğindeşlerim kıçkırsın. Aktivistler, apozisiya, jurnalistler kıçkırsın. Demokrasiya bolan yurtta adam öz hakkını aktar oturan deyip barıp öýündekileri alıp gitmeye hakkı yok. Bize İslam oturanımız 3 güne geldi. 100 gram hissesine 100 gram salıp baktılar benim tanışıma Cemal. Men nany köprek ýen bolsa, men senin kiyal çykyş edibilmeýän bolsam, nany köprek gören adam men. Men senin kiyal hiç çykyş edilmeýän. Men bilýän ki bizim Bizlerin başımızdan geçti. Bizlerin burada boşu boşuna geple oturamız yok. Bize tecrübe kazandık. Kança imsim otursanız şonça üstüne geledi bular. Kança çıkıp aytsanız şonça götünü kısıp oturadı bular. Ben size aydın. Demokrasiya bolan demokrasiya bolan yurtta adamlar söz azatlığını ulandı deyip hakkını hukukunu talep etti de barıp öndekilere azar vermeye hakkı yok. Düşündünüz mü? Siz kança sesinizi çıkarsanız şonça korkadı bular. Dım malamaz. Önünüze bardım sorguya çekti mi? Pravaza şitnikler var. Yazmalı vermeli. Düşündünüz mü? Tutanmışlar kanun boz oturan. Bunların hiç kalsın. Men o zatları bilýän, men prosta aýdy bilem oksa, men o zat kanunyň stow hemme zadyny bilýän. Men aýtjak bolýan zadym, men gorkam ok, sen gorkan ok. Biz häzir ýigdaýda da çıkaly edeliň, 62 adam şörde efirde şolar gorkan ok. Ýöne ynanyň her kim sen ýaly kanuny bilmeýän. Doganjym, sen ýaly kanuny bilmeýän halk bizim bilmeýäne öwredemiz Cemal apa. Bilmeýäne öwredemiz. Bizler bilmitdik, menem bilmitdim. Ben istat bilmitdim. Öğrendim, ben başıma düştü öğrendim. Hakkımı yem öğrendim, talabetme yem öğrendim, ses çıkarmayı yem öğrendim, hemme zada öğrendim. Başınıza gelse öğrenesiz gerek bolsa. Bizlerin başımıza geldi, hemme Türkmenistanların başına geldi, öğrenmeye mecbur bizler. Adamları korkuzup saklap bilmediler indi. So,
Boldu. Bugün ece dımdık, bundan sonra dımmak yok indi. Gerek bolsa koronavirüs için önlem aladılar. Gerek bolsa adamlar hem yurdun karşısından topladılar gidecek adamları. Yurdun içinde hem halka köme etmeli boladı. Kaçan halk özünün hakkını, hukukunu bilip talep edip başlayan vakti. Bunları etmeye mecbur, abiyaz. Düşünesiniz mi? Hükümet şunun için var. Bizler her kaysımız her yerde darhap gittik ya Türkmen halkı. Türkmenistanlar. Geçesi kaldı, başka tadı kaldı. O zatları men bilyen, Taganova, я это все знаю, я просто хочу сказать, eğer her kim sen öğret diyen doğru zat, senin hemmesi tarafından doğrusunu ayda otuyorsun. Yani her kim kitap açıp öz öğrenmeli, 60 adam saytındır, onlar hemmesi bilyendir. Giriya sen saytına her gün. No bizim Türkmen köpe verdi, anarda da köp. Men nemçinine mesela Senyalı, Menyalı aeroporttan geçen de kanunu bilyas, ne çimadanın barlayarlar, ne menin telefonum barlayar. Men çağlarıma da şunu öğretyen, okuçularıma da şunu öğretyen. Meni tanıyan, yani benim çevrem tanıyan adamlar spokojno girip çıkıyor. Потому что biz şeraylığı başarıyız. Şeraylık demek kanunu başarıyız. Sana diyen ne bunu lentadan geç oturan çimadanı mesela buradaysan çimadan döküp zındılar. Men aytyan bu lenta arkada sen için koydu hükümet? Ne için koydu? Çimadan mümkün mü kıyızlar? Urşmandırma. Karang Zapar. Ben sana şu gün içe уважение bilen обращаться ettim. Sen bara, sen kiteke tormuzlar, daşardan hem durup kıçkırabilir mi değiştin mi? Sen kiteke tormuzlar. Bardağın köyüne giyip gelsen. Düşündün mü? Çalvarın köyüne giyip bana ber senin yerine ben giyemem. Düşündün mü? Gelip nerede? Sen bilesen burada kışkırma için ben kandı kıyınçılık çekip bir ben. Sesim çıkotan mı? Bir tanesine havarın var mı? Hiç kalsın anam yok. Bermenin köyüneklerin bardağın giy. Çalvarı boş kanka ben giyemezsen yerine erkek tek ben duramam halkımın arkasında. Gelip beri komentar yazmak bilen izdivaç etmek bilen bol mudur? Bari yakın otan bolsa çık gümünü tar. Yani bir gezek şurada şutka edip priko tutup yazarsan engelle bizim ama. Ziport bolasan berden. Görüyor musun Taganova görüyor musun? Meme Cemal abla sana diyecek. Serhat doğru sana da düşünüyor şu an. Senin öz fikrin, her kimin öz fikri ola. Her kimin öz fikri özüne doğru. Yani sana spasiba koçulan şu zatlar öz fikrini aydıp, sen her kim bir taraftan tutca. Men vatanıma yani şu ağacı kesinlikle de paltanı bir geze kurağında kesten o. Kalın ağaç yuvaş tam kesile. Cem şu aktivistlerin ettiğini işine samgan karşı çıkman. Men naprimер düşünmen son karşıtın başında. Men hiç karşı değil. Yönemen aytacak olan her adımımızı düşünerek edelim. İşte hossarlarımız. Yine молодежь şurada köp. Yine şunya молодежь köp. Cemal sen men akılsız молодежь şu var yana. İşte kvartirada 3 kişi var falan. İkisi karşı men aytgan fikrime. Dengelenen şutayda yazarlar bir tapar pathalemler. Sonra kanak yok da yurdumuz goğdu ya. Sen de yanlış düşünýände. Sen blokan halkında men son çıkacak efirden. Men prosta men uje cemle bilemok. Men en atalar üçün en ataların adından gepleyen. Şurada bir neçe yaşları var. Ine sizler yal düşünmen hareket eder diyen izinden yanar diyecek bolyan. Ana şondan korkyan. Azıcık yaşlara yolu kalesinse merdivana çıka öğredinler. İşte bizim yaşlar son yanmasın. Onun hosarları yanmasın. Men dinge şona pat näme diýen. Golda başka zaten kemçilik yok sizde. Yaşlar kanundan çıkmalamaz hep hem çaydamız bizler hem karşımaka yaman zatlara. Есть, например, есть такая горячий кровли молодежь есть. Näme deňiz türkmençe, например, bağışla men türkmen olsa rus okutar, men gepleşilmeyen munyalı efirde вообще gepleşmeyen mikrofon alıp gepleşilmeyen. Gülyanem bardır içinden oturup. Normal haçanda şunyalı men ne bolna, men özüm bolim bolan son 25 yıl stajım olum, mena yaşlar jalka. Молодежь, mena
halk, asoben Türkmen näli bilimli atestadı, kızıl atestadı alıp gelip daha düğünde yigitler ekonomika var da gepleýär men garjuysa grubu näli şular oňat. Почему gidip vatanda hizmet etmeli şular? Doğru değil mi? Vatan östürmeli, baylıklarımızı. Bizim aktıklar görsün, biz görmesek. Hova, dün SSR gurrun ettik. Most olur ovanın adamlar pahtayı dendirmen hiç sattığı bilmeyen. Hiç karıştırmam. Hayır, SSR'e bak bir şey girmem. Niyet meselem diýende men bilmeyen ova öyle şäherin arasyny tapawdym bilmeyen. Gatty görmeňler men kemçilik ya lişni geplen bolsam prosta menden bir haýşym tagany men näçe şu ýerde hemişe giren men maladyş kontrolirujem. Mene ya ili men zandymda barmy men şu molumçylyk nämesi ýaşlary haýş sizden ýaşlary normal ýola salyp alyp gidin. Şop gyzmaçylyk bilen Ama karak ben bir de soram atücet edin. Şu binece kanundan çıkıp yaplayanımı gördünüz mü? Kanundan çıkıp hareket eder diyenimi gördünüz mü? Gel boş kanun edi aydan gördünüz mü? Bizlerin yolu, kanun yolu Cemal Apa. Bizlerin yüzünden giden adamlar diye kanun bilen giderdi. Doğru. Yöne siz şöyle yaşlar urşuyalar birbirinin arasında. Ana şonu çıkarın efirden ya bir zat edin goran öz yaşlarınızı, deňduşlarınızı özüňiz goran taganwa. Men ene hükmündaýdym. Başka zadım yok mende. Ya men всегда поддержу Türkmenistan üçün, çağlar üçün, sizler üçün, bizler üçün hemişe yigit doğrayan kaydan gepenim doğru. Если что, извиняюсь men kemçilim. Yok. Näme? Şeker kimin öz pikiri esasat şu haýsy dilde nälik pikirin olsa aýtmany başarmagam uly zat şonu. Şonu içindäkini aýtmagam uly zat men pikirimçe. Men sebebi menin öz şartlarymym bar. Şöre girip çıkıp böler men dobro berdim. Girip çıkıp böler ene men garışmam pakka diýen. Aňarsyn bärsini düşünmän garışmam diýen. Потому menin geljegini gorkgen. Men ene hükmündaýdy. Ene hükmünde. Maňa da aýtdylar, şu näçe da bilmedim, mara girdim. Nurju paşda 2-3 aýdan ýazýan kommentarlar berdi de. Düşmesin и всё. Başka zadymyz näme däl bizim. Sağ olun. Misafire koşulacak adamlar var. Rahmet gelip fikriniz aydanınız için. Yenem gepleşemiz hangi misafire karaşanlar alayım ben. Sağ olun paka. Sağ olun. O zaman 5 minut karaş ben sen alayım. He bir Huday bari, her şey adam bari. Adamlara gep düşündürmek kandy kıyın. Vatandaşlar yenem bir geze gayda tutman. Bizler kanuni yolu bilen ilerle oturupmuz. Birine zarar vermek, bir yere zarar vermek bizlerin işimiz emez. Şunu yadınızlardan çıkarmalar. İyi hiç kanaka sonuçan beri mi de? O işlere girişsenizlere. Pidanızlardan köp zararınızlar buladı. Şuna kadar. Ol senin pikirin bize yol olçu gerek. Men sana yol olçu olamam. Näme de her kim pikirini aýdyp bilen adam normal adam şitaýetde bilen. Sen ýanak sen naprymy aýdyp bilen ok içiňdäki zady berde kitabyň sözlerini ýazan. Ol senin pikirin. Men hiç kime yol olçu boljak bolamam. Sen prost pikirimi aýtdym. Şulara hakykat aýtdym men. Gözüm bilen, kulagym bilen eşiten zatlar aýtdym men şuma. Esselamu aleyküm millet. Aleyküm selam. Ova işledi. Negatif yazyanlar boş verin. 100 tane negatif yazyanın dereğine yekece şu yigit ýaly erkek olanlar olsa yetiktir. Malacet yigit, malacet. Yüzüňe eýlen beýlen ya aňyrdak ýydymdakylardan ýaýdan evet o bolubiler. Birine degmen bilerler, birine degbilerler, yüzüňizi yapıp çykşady berin, yüzüňi yapıp gepler berin. Öz hakkını soramany her kim hakkı var. Ýönol ýanky watan gowy, way menem bilýän watan gowy, watanym üçin janym berjek. Ýöne watanymdaky bolýan zatlar gowy däl. Şol aklyma sığana. Şunça baýlyk bilen halk kyn ýagdaýda. Sen gowy ýaşaýan bolsaň, watanym gowy, arkadaga şöhrat dowam et. Sen gowy ýaşaýa bilersiň, ýa kakan gowy ýerde oturanlar, ýa özüň biriniň hakyny ýazyň,
birinin hakkını imen, haramlık etmen, Türkmenistan'da yaşayacak umudun yok. Ben %100 aydayım. Halal yol bilen, daha firmat kalırsın, gelirler üstüne sıkremen yal emi uğrarlar, şok, kazananın alırlar. Oğlum %100'den özgören başımdan geçiren zadım. Vatan dönüğü del hazır Türkiye'de Türkmenistan'a bir Huday saklasın, çoğuz ettin, smaliyot vermesinler. Piyadalap, ula gider. Yani vatanımız için koşar. Berdekler vatan dönüğü del. Anırda ters hareket edip halkını köseyen vatan dönüğü. Şuna düşünün. Nurcum hoş geldin. Vatan dönüğünün nemelerin ilki bilin. Oğul ya doğru etsen yaşlı arada bir yaşlı oğlun 20-22 yaşında vardır. Ey vatan dönükleri neme de TikTok'ta video koyupdur. Yayın notireken girdim. Neme diyer ha? Sen de ne için de yurtta kösenyen den? Ben dedim de 3 milyon 5 milyon aylık bilen dedim avaza gezelince gidip bilen sen dedim soradım. Ay sen ne gowy yaşayacak olsan gowy işlemeli de 10 sanak iş garalda bir firma işler ha muňa terada. Ben 10 sanak iş garalda pulum bağ olsa firma şura pulum bağ olsa senden şu zatla soracak der ha. Fantastik edip bera multiko televizor altına sıra yaşlı edip bera sonra veren. Go bolar go. Bir naz 5 minut garaş hem bek sucan. Birazdan alarını seni. Akşam yayın açtı oldu de. O özü onun için nimeler barttı. Efirlarına adamlar gelen vakti özü Ben ona yazdım tuttu olsun bir görüşeldiydim. Çay içeldiydim. Liçkasına yazdım cevap vermedi var ha. Görüşecekmiş o Türk'te olsa. Bir firma açıp verecekmiş ona. Hala bir yazan ok yani. Ay görüşmek için hem Şu negatif yazanlar liboyun tapa dök. Yine liçmen tapa ödet. Yaz erkevim olmayın var atvet verip adres maillerini ya sen yanına tapan. Liboyun mu ne tapa dök negatif yazanlar. Kim var görüşük tapa dök şu sen yanlış değilse liboy temada da görüşük bilen. Liboy taraflayana. Yazayın liçkam giren yazan adresi baryan şutayık. Ne yazı versin onun payı. Mesela içinde gezip börenden köp düşünen noktasına çıkman son içi goýalary börde hemme da şungaly bolmaly ýaly börenler var. O zaman daşından yanına hazır men aýdyn mesela şeyle informasyon bar da Edil İstanbul'un içinde 1000 yarım da adam bar. Şolar esas negatif ýazýan bilýän hakyna tutma diýwalayyn. Yani Edil şöyle daha anırda da özüm için bir gram çekinem yok men. Men hoğunum aytdım şu Dur Sultan'a nirik istenem yanında men var şu bir zat yaylımın bir zatına karşı hapa söýünýäňi de şoňa karşı şonu başarsanız hapa söýünmän nähil gakarıňy getirseler. Sen adam yok Oza. Senem durup hapa söýünen adam yok berde. Sen özüňe mazlığından çıkıp gitti özün kavarın bar aytan gepinden doğru değil mi? Adam bu adamın ağzından. Ya men birine sattım bana gakar yüzünde yan bir negativa soktum da az canı değdi öyle yani matrisi demek kaynaşma yana soktum. Dinleyen sarsanız şon söýünmejek bolalyn sebebi uje kakda daşından dinleyenler be bu näyle firay bir edepçilik diýip düşünmesin. Ya baba. Şuna da sakdan bilsek goşol. Men çıkaran benim çıkan tagan var görüşürüz. Başka koşulacaklar var. Sağ olun. Fikrinizi paylaştığınız için. Var. Dinle ona. Dinle ona. Şimdi Bek student neredesin? Konuğa girelim. Bevit. Nime? Kanda yok kaladı bu. Ben İngiliz kimem yok. Oza yaxşı adam. Hemmemiz hem yaxşı adam ova. Oza va dini bilgisi köp, akıllı adam, mace, hesap olsun geledi bizler bilen yankı Cemal apa var. Muallimimiz bizlerin Oza var. Dinçi bizlerde. Şunun için geledilerden öz fikirlerini paylaşadılar yeri gelende. Ben beğenemem. Çesne. Sağ olsunlar.
Ana burada Murat Muradov var yakında bu yamak kıllanar. Nasip olsa. Salam. Salam. Hoş geldiniz. Hoş geldik. Aldın mı? Aldım dinleyen sizi. Sen efirine koşulacak olayım. Bir kıcayı ver olayım. Çok sevdim. Sen Levap vilayetinden değil mi? Hova levaplı men. Men Levap vilayetinde kän çöre uyandım. Ta dargandan kerkede senni köçe beletmen. Ama men nähili wayde sana ben TikTok yanılın uğradım. Ben yaşım büyük. Ama sana bu oynayan. Jim bu oynayan. Sağ olun. Beğenyen yani yaylımındakilerin arasına koşulacak koyan koşulu bilen mok neer bir balık kellesinden torsar diye doğru diyanız olayım. Yine ben yekece sorum macıyım sana. Aydın. Ayıp görmesem Yok. biz zorluk bilen basıp almalı mı devletimizi ya da kanun bilen soru almalı mı? Erkinliği şu soruyu 7 sana verecek. Neden verecek düşünceli bilimliyim. Ondan sen düşüneceğin alıp men sana tereden burada ayıp verecek. O için bu bir şey yaxşı boldu. Mənim fikrimi alsanız hazır mən şu diktatorstva barada biçine kitapları okaştırdık, ettik. İndi karab hasaplap otursanız da bizlerin halkın elinde hiç sat yok. Simboli Türkmenistan halkının elinde hiç sat yok. Birinciden finansal yadayımız yok. İkinciden o silah uzatlara gelip oturmayalı. İşte ulaşım hem taraftan problema. Kanun bilen yüremesek yani benim fikrimçe başka türlü mümkün emez de fikir edemem. Doğru. Size görüp size öğretiniz. Sizin ayal maşkıla siz öyle düşünüyorsunuz. Ben her sana yazyan numarum aslında bana gir diyen ne mi deyip yazyan diyen de koyan cigil bana diyen men goşulu bilen mi? Goşulcuk o dalıp goşulcuk sana hiç gavat gelip göremok. Ödem men numarum görübilyen sen sayttan. Yok görüp olan o kene ben hiç kanalda yazarım sizin okman. Bağışlan ben İbrahim düşündüm значит. Tak men vaktinde organla da işledim. Vaktinde de her yerde bir iş yapıyordum. Ama diyecek olyanım hazır çağalamın bu yaşaya özümün berde tügülümü tegele galyan aylığım bu kimdinden pes yaşamak, kimdinden bilgem yaşamak diyecek olyanım adamçılık. Biz yekece burada savet verilecek basıp almalı olsa April, May ayında. Dünyadan çıkarma. April, May ayındadır. Onun halkımız olup Liboy var, Liboy'un giyeceğilik men Mart'tan nereden yaylımına koşulacak olan Şoluslovadan aytacak olan April, May ayında. Mağtumuladık duran dinleyin, mağtumuladık münler adamdan bir adam doğru gelir diye. Men özüme olmak, men çaklayanım sen bir sene dolanman gel yaş olat. Men diyecek olyanım. Şöyle yetişmeyeceğini bildim ki yaylıma koşulu bilmedim, yaylıma hiçler yedi bilmedim. Alı bilmedim, men şunça yazdım, şunça gelinlere yazdım, çıkan gelinlere olun. Hiç yıl koşulu bilmedim. Doğru değil. Ben öyle İstanbul'da oturuyan. Nahilli düşündüreyim. Diyecek olyanım yaylıma koşulu çok olun. Yazmasanızlar aşına kazatlar. Efirde hayış ol. Böyle efir gayret edin. Kep adam kilenizden hiç kadar yazışım var. Onlara boş ver. Gideyim onlara boş ver. Buram doğraydı yani. Bizim çağızlıklarımız horlanıyor. İn berk sizin katığı doğraydı yani. Berde yol yani doğrunamız, uyolamız var. Son maskenin yığına mana bu yüzü yet. Yani o bizim devletimiz dünya yılına bağlı oyuncu 3. devlet doğru. Ben prezidentime de söylüyorum. O da kork yani keselli virüsüyle böyle ya tamam maskenin altında hostlarına 10 metre anırda korkuyup cailasın sonundan ayet öğretmene barsın doğraydı yani. Doğraydı yani pravilne. Ama diyecek ulan değirlerimiz gidelim yok işleyeceğim de iş yap bir ne oğlunlara yanırda ecemeler sarıya kakamır sarı ol bolmayan da hükümet olmalı mena Türkmen olanlar en atnar saramak ol bolmayan. Doğraydı yani hakkımız talep etmeli.
Biram sen goq tudurjak bolan ok ya galma ya uruş söğüş etjek bolan ok. Köp bu sen ýazýarlarda başga bir ýankyýaly nerwiň oýnajaklar. Men bäýerden gyjynýanla şol bir kere dawra aljak bolyn. Näde koşuljağım bilemok. Ýaýla bulany bilemokjy. Dinle dogrudyşyn. Neyse öğrendiniz yani yok. Burada Siz da kara- koşulmuş var. Suat burada koşulun diyecek bolam öňül galyn diňe paşa garawyndan otdan suwdan ýelden gorasyn ya suat bire paşa gowy tarapdan etýän bolmagy mümkin. Ýöne bir horlanyp çydabylmyk. Dogrymy? Horlanyp çydabylmyk, görülemdik. Hudaýa şükür herimiz aýda 5 manat suradyp dur. Ýöne diyecek bolýanym häzir sen aýtşyň ýaly şu balny olamaz. Orýana da anlardan ejesi yarawsuzlar wa kakas yarawsuz wa ne bäde köp şu yaramanyatır doğru ýygnasyn halkyn. Ana şoňa diýen häzir men internetten görüp otyn Dubaydan barypdyr, Orsiýetden barypdyr, ýeneden barypdyr diýerler ol. Kösüýär diýe garantiýa alsyn garantiýa. Diyecek bolam halkymyň näile tarapy bar, halkymyň näile tarapy men düşünjüm boýunça iýe çykama. Başga da näile de ala Hudaýa şükür. Häzir biz wara ýatyp iýemizde de wara, jyým ýatyp iýemizde dünýäniň 3-nji ýerde baýrymyz bar. Men häzir wara 50 tane türkmün içinde ýekejö türkmen işläpdir. Ýekejö hem ýekeji işe diýär. Düşünýärmi? Galary işlerine 8-10 tane men ýanyma adam ali alamok. Näme üçin alamok? Türkmen gany gızmara gahar gelýär. Başlada selek bolaram başlada gelýär. Men şoň üçin ýekerim gidişip ýörüm. Ýekerim türkleri deňe mal eden. İzinim bar. Ýasaklarda da çalışdym. Giýje onu ine bir ay ber şuny öýdüjýär. Şuny diýinýärdiler. Bir ay ber ýasakda da kagalyp çykarýarlar işte diýjek bolýanym her kinim işde gününden näle derler ýöne diýjek kom halkymyz kösene köp olanymyz işde köp gelnemiz korlan gören milletleň eline gallyk dogry aýdýan. Kim bäşmanly işläp aly bilmän men görüp dön olanlar näçe ýa-da kömek edip gören işe galýan ýene diýen ol köpüdi dep gidýär. Türkmenliň ene iň borjy dep gidýär. Men ýaşym bolo men onu gork edem. Allaha şükür ırsalym olany bir manat gidirden da jygyň 10 manat ýygyna gelýär. Allaha şükür da tüýmeden aýlanen men Germaniýadan bilen maşin paket maşinlerde işleýär. Türkiýe girýär. Mümnet maşin şon işleýän jygyň işimden näle derli ýöne dogry diýen halkyň tarapyndan çykmaýan gelnejede o da onun bir ýer bolsa dogry tarapy sizde ýaşdyýa bir dennet ýalňyş şerekede dämedi dogry diýär ýedel şap bir kesmeli ýöne ol basy käwrük işte düşünje we basyp alyp niýde basyp alardyň bir çykra tüýkürüp aprel maýda basyp alarsyn düşündiň aprel maýda basyp alarsyn olum nähil basyp alarsyn olam meňe premoy jangda çykanda men gurrun berenim bu saýda men ken düşünem gorkýan Allah berde ama gaplar aýdyban bolmaýdy amjam doğru düşünün sizem. Kim böyle primo efirde oturmuş erteli bir gün sizi tanımasa var meni tanaýarlar. Konkret bir problema boladı. Ýöne menin bir soram bar size. Men bir soram bar. Organın işinde işlem bolsaňyz häzirki men bize yazýarlar da Türkmenistanyň içinden halkymyza düşündür diye. Halkymyza düşündürdüçe sebebi diye. Yine halkın eli bilen gırdyryp oturýarlar diye. Organ yine halkın içinden çıkan organ işgärleri bilen halka azar berip oturýarlar diye. Şu buyruk berenlerin hiçbiri halka garşan ok diye. Halka azar beren ok diye. Olar buyruğu berýär. Halkın içinden çıkan adamlar yine halka azar berip şunu ýaly alıp barýar işlerini diye. Indi men soram şu doğrudan şu sistem şonuň ýalymy ya da ertir bir gün Türkmen halkı ayağa galan wagtda organ işgärleri bizim tarapymyza geçermi halkyň tarapyna ya da Gurbanguly Berdimuhammedowyň tarapynda bolup halka azar berermiken şu barada da birazcık pikirlerinizi paylaşsaňyz bizim bilen. Men şeýle pikir edýän, sen de bilýän her raýatda bilýän her döwletiň insanda bilýän näçe ýaşda pasport berilýär birinji. Şo ýaşdan soň şol gyýy bolsun, oglan bolsun, invalid bolsun, erkin şol adam. Şol adam döwlet tarapyndan erkin islemliklerini aýdyp bilýär, islemliklerini goýup bilýär, islemlikde ýaşap bilýär. Häzirine oglanlar görýär, bolyn eje madar berýär, kaka madar
vapşe bolano kanun karar boyunca ol passamı diýmýär bar gitdi mesela Lewapda ya Marda ya Askavat'ta plan adresten bir oğlan çıktı. Şoň enatına adar berdiğim ya pasinem diýme. Berde bizim kiçilerimiz güjüklerimiz uluk baş köpeğimizden gorkup şol oyunu diýerler. Düşünýän prezident göräýmesin ýeneden ol häzir diýenler her zat diýenler Allah gorasyň häzir halk guburdap çykdy ol 4 tane milisiýa 4 tane işler etmez. Buram bir taraflık näme üçin alındy? Bir taraflygyň manyny bilýän bir taraf. He? Aydyp beriň bize hemmemiz dinlerli size. Aydyp bir taraflık diýilen halkyň tarapyndan 187 döwlet ikrar edildi däm şonda. 187 döwlet halkyň arkasynda durýar, prezidentin arkasynda duran ok. Şonam ýagny 187 döwlet häzir biz ýurdun içinde Zabastoko turaýsak, mesela belimde baýda galyp ya ýeni alyp ýadyg alyp çykaýsak, bir atman bilmeýär, bir saklan bilmeýär, bir de diňe daşary utdan antenle göreler halky izi urasalar, onda daşary utdan 187 döwlet kömegi berilýär. Näme kömegi berilýär? Çörek berilýär, zyndandan çykarybilýär. Aýany ýurtdan çykarybilmez Türkmenistandan. Ine häzir köp kişi diýär, deport edýär, näme diýär. Ne Türkiýe gelýän ya Russiýa gelýän, ýygyna barýan deport. Deportiýin diýmek, sen düşünýäňiz, deportiýin diýmek ýurtdaşyna diýmek bolýar. Meni mesela Türkmenistana bardym, men niýe deportiýin etsin? Ha? Meni niýe deportiýin etsin? Çıkış yasağı oğlum ne wagt berilýär? Men döwlet tarapyndan izin alıp çıkamsam, mesela Dubay'a çıkın, mesela Türkiye'ye çıkın, şu döwlete ziyan etirtem eder. Düşündün mü? Men şu döwlette men şu döwlette bir ýyl urşup ýaka tutdy bolup, bir zat üstüne dawa bolup uçaska oýna düşenim üçin maňa hissa diýilmez. Türkmenistan. Bankyna diýsem, ya bu firmasynyň şoňa güýçli döwlete diýse zatlaryna, ya mesela boluş zatlaryny kerýärler bar, şol atlaryna ziyan ýetirsem, men istoriýama ýazýarlar. Türkmenistan raýaty şu derejede geldi, şu çysloda geldi, şu stat devlenen döwlete ziyan etdi diýip men diýelama çatýarlar, men Türkmenistana barandan şol stat devlet çykybilýar. Düşündün? Bir sorak ýene. Gayret edin bilginiz köp eken bizden peýdalanaly, köp sağ olun efire goşulaňyz üçin. Şu çıkış yasagyny näme üçin adamlara goýýarlar Türkmenistanda? Näme üçin? Men şu wagt pikir edip oturýan, düýnem 3 tane türk kulagy Yine bir sorak. Maňa gelen maglumatlar, meniň araşdyrmalarymda, meselem Türkmenistanda öletine köp karzı bolsa ya da berde näme diýerler? Rozusukda bolsa adamlar şonda çıkış yasağı goýulan eken, ýurdun daşyna çykmak gadagan edilýän eken. Sizem öz pikiriňiz şu barada aýtsaňyz? Ýanky diýeni men nähil düşünýän, ýurtdan daşyna çykýan ýani bir jenaýat etsen, ana çykyş ýasagy beripler. Biram bizim prezidentimiz şeýle bir hili her kim öýdüşdi. Bizim prezidentimiz erwet adam däl. Bizim prezidentimiz alp parasy ýagda merwetden. Biram mene ýanky ýaşlar çykarmalyk diýene. Ýaşlar çykarmalyk diýen ýaşlar näme üçin çykarmalyk? Ol prezident karar diýip çykarýarlar bilenmi? Prezident çykarýan bädekler çykarýan. Yurttaşına gitse gençler daşa durdun sistemine girer, bir daha dolanmaz diye korkusu var. Men düşünçüm boyunca tabi häzir gelir erkinlik görür, ondan otada onyalı erkinlik yok, berde bolçuluk, onyalı otada bolçuluk yoktu, korkor. Şu men şeýle düşünýän, biram ýaşlar gitdiýerde köpüsi bozulýar ýazyň. Düşünýänmi? Onda yine prezidentin yanlışı var. Näme üçin diýende Türkmenistan'da azatlyk yok, medpuat azatlyk yok, dini azatlyk yok, söz azatlygy yok. Yine onda prezidenti günäkerleýän men. Men sizden bu temada dalaşamok, prezident gowy adam bolsa adamların erkinligini elinden almaz men pikirimçe. Yok. Doğru men sana yok diýmek de ýöne diýjek bolan bizde bir ýalňyşlyk, ana bir gysylýan tarap işsizlik gysylýagy. Bir işsizlik gysylýar.
Bana sen iş var diye, işiniz var, yöne sizin azatlığınız bolmasa, İslam vaktiniz yurdun daşına çıkıp bilmeseniz, girip bilmeseniz, ne bileyim türmede saklanan ya saklansanız, zahil bol ya, azatlığım gerek adam zada. Yok, ol şeyle olun şu adını bir gaydamızdan sol 30 yaştan bey kişileri gadağını de bir de onun giyip çıkıyor, onun giyip çıkıyor. Beni her 3-4'ler gidemiz. O berde görse diyecek yollar yapıldı geçin gidecek. Yollar yapıldı gağırlık. Diyecek olyanım. Yine Türkmen halkı ağdı bir halk. Buram her diyecek olyanım sen gepleyen ya men gepleyen ya yan bir gepleyen daşının bol zaten yalan. Şu neyeme göre. Bilyen mi? Koşul bilmeyen mi? Koşul mu? Neyeme çek ol bir direk her kim düşüncede. Yine sen doğru fikir ediyor. Yine her men pikirede oturna gözüme geliyor da ne yan yakinem leva kolatını tupan tuttu ervet gıynan yani 30'na turuptu. Köp oldu o. Üçüncü gezek ya. Üçüncü gerek boldu. Men aydan Allah tarafın berilen soňa azajyk ýa-da men gaýtman ham telewizorda berdi 50 000 tonna maryň buğdoýuny Awgana berdi. Bire Kerkiden geldi buğdoý. Bire Kerkiden geldi. Men çarjy ýolly kam kän gabat geldim. Kerkiden gelýän buğdoýly maşyna. Men diýer saýat men ölü däl. Men kimsinden gurrunlama da kimsinden korkma kimsin yamanlama. Men diýjek we bolýa imantarny kömek berenler, dogry. Bersin. Ama ýok diýjek. Ýöne häzir öz içimizde halkymyz köselýärmi? Goýber bu ýetin gakyny. Goýber häzir men häzir şypyr stroke edýän 1 metr armatury 200 000 manatdan alýar ýa-da bilýän. O 200 demir diýlen bizde bu da demir diýlen. Diýjek bolan halk armatury, şypyr, çöre, unumy goýber normal bahadan goýber ýurdunda tügeleme ýaşlan gitdi, garlan gitdi, tügeleme daşa utdun. Buram girim çıkışını yaptı. Men aýtman ham girim çıkışa daşa utdan gelýän tamornyň ýüklerini dolu nagral şoňa näile boldum. Şeýle balar ketekde var, balar ketekde, balar ýaşçykda 50 sany ara uçup gidip gel güllün perge getirse gomy 150 sany ara perge getirse gomy. Şonu pikir et. Indi men diýjek bolan bilen 5 bolup çykdyk. 5 bolup çykdyk. Goşun 3'ümiz ýylyna da dura diýip 2'imiz urady bilen bak işdi meselem. Dogrymy? Goýber ýene oglanlar, goýber ýene gyýlar. Git gel günne 5 reýsi bardy biz wagt. Onam getdi. Aç 10 reýsi adamlar gatnasyň ýurda pul berýär birinjiden samolyotdan. İkizden halk begenip gidip gelip gatnajak mı? Men häzir goýberse çağajyklam getirip tutadyk. Eksport etdirip ýeni ýene uratjak şolary. Şo pullar niýe gidiyor? Türkmenistana gidiyor. Şany ismi. Amcam bizim şonun ýaly, bizim berde çağız özürdümizde ulasyn isleýär çağlarymız. Bizim şonun ýaly bir sorağımız var size. Nerede şu bir taraplı halkın behbidine ulanyp bolýar? Bir taraplı var, nähili ulanyp bolar? Häzir hemmämiz toplansa ulanýar. Men pikirim boýunça diýjek bolýarym, mart aprel aýlaryny diýelim, onu sen men yaylım mı diye men yaylım taylım yok. Mena gün premo jaňa men yaman gün nur aýdýan. Men pasostuwada baran bolan men. Murad agan bilýän pasostuwada. Murad yok tamam. Ýaşyl köýde iňmurdy. Men şoň ýana da baryp gaýtdym bir meselem üçin. Şonu sidegeýän jogap berdim. Men başaramok men bolýa sen başarmasaň diýdim. Wagt gelene başarar diýdim gaýdym 3 ýerek bardym şoňa arga bile giýirdim men şol adam ýanyna. Türkmen gelin diýdim oğlanymy kösen durga ýaşyl köýde bilýärsiň onuň baramadan pasostuwamdy. Şutak men baryp gaýtdym da 3 ýerek arga bilen onu dinlemedim. Düşünýän biz başaramok bir dedim. Men Türk pasportum aslında taşladım şunu diýdim. Näme ýazar şunu diýdim. Türkmenistan her raýatyny 5 ýyl ýurtdaşyna Türkmenistan gorajakdyr diýip ýazylgy durdy. Wot, şu pasporta eýe bolan her bir raýat diýe Türkmenistan döwletiniň gora astyndadyr diýe. Howa. Onu men diýdim, siz goramasaň onu men diýdim gideýin diýdim. Türkiýe sygynaýyn diýdim. Birak Türkiýe sygynyjak diýip diýdim, gol çekdirjek diýdim. 5 ýyldan soň Türküň gyzyl pasportyny aljak diýdim. Çağalama maňardan getirjek. O bolýarmyň soň. Herkes Orsiýada, Türkiýe ýene daşalyp durýar. O taý diýdim, ýawan ýurda galardy diýdim.
Siz pikir edin dedim, siz bizi gollamalı, men üç gösterdim, men ya adam öldürdüm, men alıp çıktık gelem. Ama dedim, men prosto öldüm madem, mesele hiç çıkmaz. Mesele üçün geldim dedim. Gülyara diye bir son ne sen sorama diye bir cevap verebilem yok diye. 3 tane olup oturuyorlar, cevap verebilem yok diye. Men girem de telefon bir hemen adıma aldılar, kemerime seni. Hey men dedim adam öldük gelem yok dedim, men dedim şikayet bile geldim dedim. Diyecek olem geçen yıl oldu bu suçu. Geçen yıl vardı. Ondan sonra en sonunda Türkiye'nin Bakırköy'ünden bir Adil dedim. Bir sülç tuttum. Ay verdim şeyde şol işlem, çözdüm şeyim. Men diyecek olanım, öz halkımız vaka, biz kötülük görmedim üstadı. Öz halkımız goramalı, öz baydağımız goramalı. Doğru mu? Doğru ayacağım sen. Doğru. Halkınıza sahip çık diyen, neyse oğlanlar öldü, neyse kıyılar öldü, neyse garılamız öldü üstadı. Holundan bir yer internet. Diri iten adamlarımız var, hayatlarımız. Diri ittiler. Ölürsem yok, dirisem yok. İnternette yazıyorlar, bir gelin yaran ok, ağramağırdı, ölün bärdi, öldü, hastahanada diye olun. Şuna men şu adımdan pul verecek koyan kömök. Şuna men janıp çık koyan on, buram diyecek koyan Türkmen halk son ya burada ya da aşana nomur ya da. Bilen? Onun niye edip tapaydı men halis Türkmenle men yürekten kömök edecek koyan niye dolaşsam bilen mi? Şunu yağdı. Yo oldu aytyanınız. Aydan geleceğiniz idan yo oldu. Durnavat gelecek. Vah hey. Ana sonra kömür çıkacak olan diyecek, o sonra çağıracak. Ünlü Allah sonra neyse kalan anamı neyse dedim, yol açılar takılıp var, açılar yol vardı. Vurdum yok, açılar gelir o çağıracaklar sonra neymetin ettin. Ha? Doğru mu? Neymetin. Ele atası çağlarım işleme deyip kayıttı, indi görüp bilmeyeler çağlar. Fikir edip görseniz de. Men çağıralım neyme diye gittim. Yörap verin o koydu ya da men gaydam da yörap verin kaka diye ilan kaka size günnaşam işten ile sen gelen oklay kaka işin kutormak diye on tıkırt bokurdum da öyle da gözüme yaş geliyor da kaka seninle git çıkan ben maşinla ile yadım onu indi gelen o maşinam garajda bulunmakıp yatır diye on bokurdum da öyle diyecek olalım sen aydan doğru gidesin de göre senem yamanlığı demek Türkmenistan ne için seni tır ya bir ya tırın uçup gidip aeroport yetmeden düşer. Sen gönlün oturup git samalıyordun. Sen adam tutmalar, sen yurdu yamanlığı demek. Sen yurdu yamanlığı demek. Yapır zende ayrılgınmoluk dava demek da din halkımız için ya. Bizim şu halkımız için ya. Tamam ettim sebebi. Huday var görü oturunda bu prezidentten halka diyecek koyalım. Yönü şu derece yetiren cevap vermeyen yetiriyor. Bolmanı itin önüne de tüm koyup tutturdan ağrım dişler ha. Yuvoş demem. Son diyeceğim başta sen pırda yok başta. Nereden ya başta pırda ayarlık yok. Başta ben başladım bilen mi? Başlanımda men videolar çekende men aytdım. Çağımız göresimiz geliyor. Ama biz berden pul uğratacağız. Karnı dok bilyas yöne nehil yedirdiler, nehil terbiye beriyerler. Ke vakti can edip ağlaya bilen mi? O ağlaya men ağlayan. Barıp şonu kucaklap bilen mi? Nerçi yıl bol diyem. Sen aytyan zatlan men gatı goğu düşün yani. Nidamlı can etya sen gelmeyecek mi? Sen beni goğu gören okma. Şimdi başkaların enesi yanında yenenemi men aytma gep tapan oturup ağlayan an bilen men çağım o. Allah'ım vakti kucağıma alasın gel ya iyisini bilemok 2 aylıktan beri çağım iyisini bilemok men nem için göre çağım için göreşmen nem için göreşey bir erkek var göz yaşayalım ayarlam nemelerle men ecem kakam 78 yaşlı yani günörtan pul uğrattım da gurlaşanan oğlum gel bir ayette değil kalk diye de bu kurduğumda oluyor yani sen diye cayın var maşinin var çağalan var potrot yerlen var magazinim var ödüm yapıp gittin gel oğlum diye ne yapacak da şu diye kalkacağım ne edip parayı yollar yapıp diye yörap parayı kalkacağım doğru da ne edip parayı yollar yapıp beni uçup git yere yedim burgununa gidip gelmedi ya dayım ma uçup gidip onu diyecek kolanım ya oğlumla mı kuzenip bir Türkmenle bir yine gol görmel Türkmenle maskara böyle ya YouTube'a çıkışı bir yine yaman o bolmayana ol biz Müslümana çiğ dedim diye çiğ eden
mal işi bulunmadı ga. Biraz etmeli bir yamanlamalı değil. Bir azıcık görmeli men diyecek görem. Men adı ne şeyde gelin gide de kömek ödüp gördüm erkeğe de kömek ödüm. Sonuçta var acım yüzün gördüm değil. İki sanca adam. Mana heder mal şokuya. Birden tanam on şirkette iş verle oturuyor konul. Yanımda da 100 lira var da Hudayma 2 yıl mı oldu. Yani çıktım da şirkette bir yılla görüşelim. 100 lira soğanlayacağım dışarıda garajıp sotayda utandım. Dışarıda garajıp soğanlayacağım çıktı olun. Eline 100 lira verip gördüm. Barca pulum genceyini ördüm. Kişetme Türkmen olup bir Türkmen erkeğidir deyip Bokurdam olup kayıttım. Normal kadar bir heptinin iyidine aydıp berip şeyle goğursup hedre ol men burada da oturuyorum. Hedre manga janga dip sen ýar erkekler görem mok diye bende näçe gerek gabat geldim on kilen 3 joklar kilen ýol joklar kilen köze joklar ýo dedim Türkmen. Biram men gowan ýanadym siz biziň namysymyz aramyz. Siz biziň namysy. Bir ellik ot bolaýar. 50 ot bolaýar. Otak çykdyk biri Türkmen gelininden plan etdik elbetdik diýde bize namys şol. Ana şoňa şonyňy saklan biz näil görüşmärmede görüşür. Siziň arkaňyzda durarys. Diýjek bolarym ataba we toprağymyz hiç wagt bırakmaz, hiç wagt taşlamaz. Ne köp şu nemelerde gurlan bolýarlar. Bir orsçular bir Türkmençe bilen bilýär. Türkçeden bilýär orçun gerek. Gel men öz dilimde urulacak. Dinlesin yurt içem dinlesin yurttaşam dinlesin men ýamanlyk edem mi? Ýa diýjek bolam dogry ýa. Ýolumyz açylman dilýär. İň bolmanla Türkmenimiz gorkýan bolsa şu balny olamaz. Bu ýignasyň wremenini gör şu kotlar, kösedýän ýeletýän. Şolar ýignasda bir dana kömek. Näçe bular ýa olar da sayt ýok hiç ýyly. Olar kıyın ýaşy. Bir görüp oturýarlar. Her ýyly saytlara görýän kösenýänler, orýanlar diýjek o şolar bir ýygnasa da, şolar bir ýygnasa men näile däl ýurdumdan. Hiç adam näile däl. Ýöne azık işçilik bolly bir hili kösençlik bolly. Omaňa da şükürjü. Maňa da azıcık diýeniňiz %80 halkymız işsiz häzir. Dinle, ýok. Men bir daha şükür edýän. Men bir daha şükür edýän. Üstümizde uruş ýok. Dinle. Üstümizde uruş ýok. Düşünýän seredin. Üstümizde uruş ýok. Biraz şoňa üstjek. Oýdymyzda da gelin ýylanmady. Helakleseler. Ana iňler we şoýok. Şoňa şükür edýän. Ana şoňa seredin. Gelin kızlarımız ya daşar yurtlarda herkes tinçlik çekdi. Bu birinciden. İkinciden Türkiye'de seyredin Türkiye yine Irak, Suriye, sonra Türkmenistan göç edip başladı. Irak bilen Suriye'de uruş var. Bizde uruş yok. Sözde uruş yok. Yani uruş var yurdumuzda. Nanın uruşu var. Keselçiliğin uruşu var. İşsizlik uruşu var. Asuda asman kalma Türkmenistan'da. Adamlar bana daşar yurda çıkma için nehil can atyalar. Üyünü satıp kaçacağı adamlar var Türkmenistan'dan bileniz mi? Benim görüp oturup internetin ortada edecek bularifi görmenler Türkmenistan'dan. Yani diyecek bolýanym halk göçüp gitmez. Gitmez hiç wagt. Yönü kor olmajak bol göçüp gidýär. Düşünýärmiňiz? Kor olmajak bol çağajyklary. Yurda barasy gelen o köp adamlary. Ine men häzir özüm gowy ýaşadym. Häzir hem ýaşaýan ýöne çağajyklary üçin edip bolajak bolýan. Şolar öýüljek wagtym okulja bolsun, jalja bolsun. Biri gapyny açamda ýüzüm kem bolmaň çağalarym horlanmaň diýip her kim şol atlar üçin edýär. Ne diýjek bolam janymyz sağmyz işlälim. Buram YouTube'da ýene de şuna saytlarda bolýar diýmäliň. Diňe prezidentimize näme de bolsa ol biziň başbakanymyz, ol biziň nämämiz o vatanda yanlış zatlar aýtmagy haýyş etýän vatan halk. Halk vatan bolan o amcanyndan. Erkinlik berdi ýeli, erkinligi diler, erkinlik samolyotlar açsın. Erkinlik beren üçin yurdumuzda metbuat azatlygy ýok, dini azatlyk ýok, söz azatlyk, erkinlik halkymyzda da hornaly bilen o gelen şolatlar soralım. Yenem hova erkinlik yok amcan. Ağa gara diýin. Türkmenistan'da erkinlik yok.
halka erkinlik bermeli üç yaşıyor adayda. Bolmasa bana ne gerek bu zatları Yok, aytmak, alıp düşünýär, barmak, düşünýär. yurdumuzun içindeki adamlara yaman görünmek ne gerek bana? Özüm problemim şu yerden. Doğru, Düşünýär her bizim kim erkinlik hazır. barot belli beter kıstı. Bakarman dinleyez Yaşlı, ağam bilen birazcık ürmet. yaşlı bir O değil. Lekin kiçicik misal, gatı kiçicik. Birinciden Aha. ara doğru düşünýäs biz. Awo meselem şu problema 2021 ya 2020-nji ýyldan be 2020-nji ýene şu onun gurugyny etjek de iň kiçijigi. 2020-nji ýylda şu problema 10 gyçylyk bolan bolsa da bizem berden gyýyryp başlasak sen hakly bolardyň. Sen %100 hakly bolardyň. Eğer 2020-de şu problema men 2017-de aýtdym 2016-njy ýylda köçü aylanýa da o jarçy var o toýazada çağırýan. O halay plança köçü uny varmaly plança köçü uny varmaly däl plança gaýra dediňler pikret indim men pikret sen pikret 2016-njy ýylyň gurugy Orta Aziýada var iň ulu deri Amı deriýa 70% Türkmenistandan geçen mes toprağımız var. Yine vapros 2016-njy ýyldan beri 5 ýyl geçdi. Ýöneki başga gazyň, toğun, özgürlüğün, adalatyň, söz azatlygynyň gurugyny etmän, gabır bolsun emme söz azatlygy. Yine prosto ýönekiji kiçijik mysal 5 ýyldan beri giden ministrlik kim günäkär? Günäkär bar şol adam günäkär. Men söýgen ýene de söýjek şol adamdan başga günäkär ýok. Çünki gelýärlerden wara buğday yetişýär ýa-da şonuň tohum 320 kilo gelýär 180-120 kilo sepýärler. Näme etraf prokuror komitet bilen ok hemmesi bilýär. Ýubo şu vertikal oýunçy bu buňa bere iň soňda kim alýar? Şo alýar 100% alýar. Alýar. Beýdip ony günäkär etmär. Aýdan diňe men onuň gurugyny edýän. Ýekeje onuň gurugy başkany var. Aýdan söz azatlygyny goý gitsin. Özgürlük ya ýene bir zat. Yine 5 ýyl oldu düzetçi adam düz ederdi. Bu wagtda çel onuň oçurdy. Onu çöregi. Men Adidas krasovkasyny getirmedi diýip bäd gyýramyz. O ya Lamborghini me oçur eten. Menem şoň guruna diýende bizi aýtmanka o wana berdi-de halkyň kösedi Kerkiden bize marwalatyna un geldi. Buğday geldi, unam derler. Buğday geldi. Näme Kerkidekiler buğdaýny alyp gaçsak olar açy almajak mı? Galjak. Olam biziň halkymyz. Başga günäkär ýok diýjek olan çünkü 5 milyon adam o 5 bu taýda bir zat diňe bu taýda bar diňe onu günäkär emel şeýaby bärdäki aşakdakylar edýär bu zat aşakdakylar şeýaby sen aýdýaňa prezident gelýär plan çekile bermeli karar edýän ekine prezident sen gapanna durana dogrumy bärdäkiler peşki ne diýär o peşki ne diýär iň sonu gelýär taýan gatyry bize saňa degýär dogry ine ýa-da azot fosfor bermeli bolsa şonu dol beren oklar iň sonu da şol yerin sentini soraýarlar galymyny dogry diýen näde bilsin dogry diýen kultakusny şu sistemany aýdaýyna senen bilýänsiň hemmesen bilýär şu yere verilen dökün tohum ya terezlerin hırp çırpyanları hemmesi etrafta var etrafta başka iş yok ya terörizm yok komitede otur şoları kontrol ediyor prokuror otur hemme etraf indi kassir işte bu etrafın organları vilayet respublika veriyor o ya şunu prezident havar çünkü seret yine bir zat değil mi mesela Niyazov yalı yerden yeke çıkanı olsa da tamam onun kaptanı hormatly ýaş hemme zat oňat diýip ýaşansalar. O daşynda var ýanky yegenler garyndaş kowy ýeneki bir paçka adam onu o adamın kösenýänligi halkyň kösenýär bilmezlik mümkin däl. O mümkin däl. O ýürite adam menne bir netije aýdan men iň soňky netijemi aýdan soňda iminne bizi o çırtda goyup nansız, susuz, kösönçlümeğin gurrunu bizim yankı siyasata gatışmazlığımız için. Çünkü biz çörömüz için dan çıkıyaz, akşama çeldine çörömüzü tapyaz, ay bolya Allah'a şükür çörömü taptım diye, ay siyasatta neyem bolya, ay prezident neyem işte, iyi işimiz yok bizim.
Yine şonu o edecek işi şu. On ediyen işi şu. Bizi kem bir başka bir zada kellemizi işletmemezlik. Yeni krizise gel olacak olan krizisten bara gaytalavayda yine en son olanı geçen yılki 2 milyar 200 milyon dolarlık Aşgabat Türkmenabat avtobanın gurrunu etmeyen o krizis var mı? Hel yakında olan o Aşgabat City onun gurrunu ne mi o krizis değil mi? Onu bilen yok mu? O men şonu diyen sen go diyecek olan o bilyadanı var ya gözüm çıksın diye de o. Yo bizde bir zat var bizde men tam bir zat edin hazır prosto jodat mektepde sen klas kom bolsam kim betçilik etdi muallim gelip sorasa gidlen yara doğru mu? Ana bizim Türkmenimizde şo var prezident şonu yetiren o köpüzi. Hazır sen ajan doğru da buğdaydan ne ton almalı bolsa eşten mi? Ava eşten. Buğdaydan ne ton almalı bolsa allık dip kağıt ver yani. Ana sen ajan problem. Şonu kim aydan oklar? Nem üçün doğrusun aydan oklar? Gork yalar bizim halkımız son yal bir hili yalan söylüyor. Ol birini görüp diye ana sonun köfen yazdı. Diyeceğim düşündüm. Gatwo arası halkımız var. Yine so birini görüp diyeler eğer diyecek koyam galla ministri oturan olsa bu da kim tavsiyasın bize işinden ayırlayam son. Sama seyahatten ayırlayam. Son için gork ya da son doğal geçti so buğday doğal hem vilayetler doğal dip dalını veriyor. Vermek gerek gel. Hormatly prezident tebii betbatlyk bolly, tebii sunyal susuzluk bolly. Ýagyn federal ýa klimat baglanşykly bir ýyl ekinlere şeýle düşýär. Benim sesim gelen size. Gelýär. Şolar ýaly Ağam var ha. Yine senin söz beren oklar beren oklar son biziňkiler beren onu Dursun Cemal çık gera berýär. Näle? Son beren oklar sonun bir ýerýär. Can geldi başla. Benim sesim gelýärmezdir. Tamam. Gelýär. Diyecek olan biziňkiler son çıkanat son sen aýdyňy ýurduň içinde görülse tutýala gap berden. Yani Dursun Cemal'de ecez kakar nazar ve bidem görýär eceden bolmaz ol hayatda bolmaz dünýäň ýerinden ol. Hazır Dursun Cemal'ın çağalaryna aňyrda ecez kakar nazar we erkek doğru nazar veren bilen Dursun Cemal edem nedir der. Menem son ýar, olam son ýar. Dogrymy? 18 ýaşadyňmy? Baharman. Ağam siz ikinizi men bir çıkara intezerden gelseniz bolmaz mı sebebi? Bolun sesiniz ihtimal gelen ok eşitip bilem ok size hariç etken yankıyalı misafir seyi verip men tezerden alayım size. Men gelebilem mi o? Baharman hayma. İkiniz hem çıkarayın bir minut başlan. Hatta vapşe sesden açtım başlan vatandaşlar zvanok geldi şonun için gayret edin. Ses polnu gitti başlan. İn bolmanda devlet yalı 2-3 parça bolsa hem yuvaş düzelip başlar yurdumuz. Nesip olsa garaş yan ağam. Yenem bir gezek istek iyi verin yankıyalı. Ne babda Dur Sultan var da Dursun Cemal diye. Twitter'a giren adam var mı aranızda? Men giren. Baharman yankı ağanın adına mı etti? Ne geldiler? Baharman geldi, yankı ağam geldi. Yaman yaxşı diyalog bolup otyr. Aldыңmы? Aldım, hoş geldin. Bir ýyle diýip ýerdim men. Jyn dogry diýen, men diýjek bolýanym, biziň halkymyz gorkmaly. Ala hiç zatdan gorkmaly. Biz er we sad edemiz. Biz ýurdumyzy gülletjek we ýurdumyzy Paryja, Germaniýa, Amerika men etmek isleýär. Baý ýurt etmek isleýär. Metroly hemme bolup çağırjykymyz isýan ýerine gidip 10 kaýda bir gezek kurorda gidip gerýär edesimiz diýýär. Düşünýärmi? Dogry diýen. Biz er we sad talap edemiz. Dogry diýen halkymyzyň içinde näder gorkganlar amma çekinýänler amma ýöne aňyrdaky organ işgärlere ýaýla musulum goýberjek bolýan diňleler. Nidaşda ýerden semýa azar verme. Berde öz azarymyz ýetik. Menem wagtyny işläp gaýtdym. Menem wagtyny şoň çöregini gaýtdym. Ýöne gelecekde diýerim, ýöne hiç kim aňyrdyr diýen oglan, näl hiç kim azar vermek. Bu Allah'ın gelýän şeýine gydyr. Bir-birimize gahar etmänin, gahar edip
Büräge haredip yorgun otlap gışta yalana çıkalmalın diyecek koyam. Akladınca bolulun dava yol aç bizim esası birinci. İkinciden hem yükleri var. Ne hil yük? Bizim yüklerimiz gidiyor yesi vurdu. Türkmenistan'a kıy Suudaları daşına çıkıp yük alat geliyorlar. Ana hak baların yeşilinden gülögatına per getiriyor diyelim. Düşündün mü? Solar köprek getirsin, solar yurdu köprek saltın. Zadı köprek saltın. Hormatlı prezidentimize de diyorlar yani her organ işgallerine girsin. Yurttan daşarik çıktın. Dünya edine gelen rahatlanmadı var. Ya da dünya edine rahatlanmadı var. Koyuyorsun. Oğlunlamız, gıyıdlamız edecekler var. Ne için Türkiye'de bir adamı 50 bin lira ayda veriyor? 50 bin lira veriyor. Ne için bizim devletimiz bir yıl işlep, bir yılda bir kurs alman insana dahodun köten valya etmesin. Şonu diliyoruz. Doğru. Bir soru var da yankı soru bir cevap veray vatandaşlar yenem iznan sonra otur. Bir taraflı halkın behbidine nehile ulanıp olar diye. Bir taraflı var ne bir taraflık diler ağzı verirlik goh galmağızlık oluyor bir taraflık. Hazır içinde bilem goh diyorlar bir taraf ol pedar. Dinge ne mi diyor? Dinge elimizde yazık alıp çıkıyor. Dinge ne ayrılıyor? Ya ne ayrılıyor? Yararsız. Bir yazır yaralı bar bankın rulem yok. Bir yaralı bar köşkü topulup bilem yok. Bir taraflık ana şov oluyor. Dinge bir şikayet ediyen suat ne daşarıktan yine beşer tane olanlar gıyınlar Amerika'dan çıkıyor, Germanya'dan çıkıyor, Rusya'dan çıkıyor. Böyle oturuyor. Men gatılı bilen maksulam kavan diyeceklerim. Yönemin diyecek arzum organ işgallerimiz beytmen ana haiş edecek. Beytmen hali bir yol atın bir olancık çıkıyor eceme kakamı kakasıyla nikide kırılıştı. O gerek gel o kakasını barıp gıtlanın bilen sen ne mi diyorlar sol olduğunu ustaydı. Hiç de demedim yok. Hiç de demedim yok. O vapçı barcak gelen diye sığın yani neyse Türkiye kabul ediyor diye. Beytme. Yurttaşından geldin, daşarı yurttan gelip işledin. Göğür pulunu, göğür halkını. Edemezsin o bizi iyiliği daşı oldun ayağın aslına. Almadın köpüğümüzden var 2 milyar 300 esker ücreti var ertedin aşama 10 kısa işlek geliyorlar. Gelip elini yüzünü yumana yarana oğlunun yaş oğlunun menen illa oğlan özünü seyredip saçını ortmana yarana ben ana düzem noksuz aşağı. Menem boş geçen şu yerde vatandaşlar köpüsü olanlarımızın erkeklerimizin seyredin grija son poçka ina şu belinden fıtık ağır götürüp ina şunun yalı kesel beliçeni alma mümkünçiliği yok yağda yok. Köp olanlarımızın öğlenmeye maşkala kurma mümkünçülüğü yok. Pulu yok. Acel öye çıkma. Ne adam burayı da yaşayan havarınız var mı sizin? Şunun üçüyle Türkmen bilen olmuşan yok. Yine bir öyüne özünüz misal alıp görün. Öyüne bir geldi. Bir doğanın geldi. Neçe gün senin öyünde kalıp bile. Doğanın öyüne sığan yok. Sen başka adamlar bilen 8, 9, 10 adam burayı da kalıp son düşünüşmezlik çıkıyor, her şeyle mesele çıkıyor. Şol adamın acel öy tutup öldürmüşsün. Gurnama mümkünçülüğü yok. Öğlenmeye, çağı etmeye, nasilene köpeltirmeye mümkünçülüğü yok. Hem taraftan kıstılar Türkmen'e. Bize boşuna çıkan dök verdi. Onu var Dursun Cemal doğru diyeyim. Onu edil prezident hiç rahat prikaz çıkarmıyor. Ukaz diyen burada atma. Ukaz ömürtü görkörlüyor. Prezidenti hüdürlüyor. Yani mesela yani ukaz diyenin suçsuz kararı çıkaralı halka karşı diye ondan prezident ona göre ukaz gol çekiyor ana sonra karar değil yani. Bizim bir yerdekiler ne diye mesela yurttaşına 30 yaştan ağrı gadağın ya mesela aynı zaten yolunusuz olmalı maşin yine son kuduğular ak olmalı o zatlar gerek gel o zatlar linçli problemi o zatlar etcek olmanın gözü var en pesin her $800,000 Türkmenistan'a aylık veren var ondan değil yılı 5 yıldan beri maşin getirme gadağın idi her gün potrot açın paket minsin doğru mu? Ondan değil onu.
Hazır galın no Aşkavada girmeli der doğru. Çürük krelini bir yıllap oňordy bilmän ýok operleriniň bilýänmi? Don men gaýdam da Doğru. maşyn master boldum görýän, bir yıllap kreliniň çürüğini oňordy bilen oklur. İçine aşağıdan su uýuryp gatyr maşynam. Çağaçy ule toýada diýär, pata da diýär, diýjek bilen daha da gelýär gaýra şun amatly oňorup berä, amatly var edip berä, amatly sidenýän oňorup berä. Diýjek koýam halky beýle gysmaly. Bärdäkiler diýär onu men çärje ona. Hepdi 3 ýere gatnaýardym men çarjy. Men ödem bana hiç gaýyň eline prawa beren oglum näl. Gaýyň eline prawa görüýün ýa berýän men çarjy olar. Ustagy ýokdy da aly bilen o. Men tanýarlar. Berhem eline aldy özünden ustady tutup başlaýar. Özünden tutup başlaýar. Olar almak bolanok, olar almak bolok dil görmek bile menden kaçlýar ule bersem alaýsa da şu kaçlýar ule. Dat vidat galan ömrüne maňa taýak galdyrma diýerler. Olar kaçlýar bilen alsa 3 ýyldan 5 ýyl staşy bar. Da? Bizim Türk Ana vatandaşlar kanun bilseniz kanday bolady. Soň aýdaslar kanun ýürüdiler. Ýüretmeli, ana tribut etmeli. Saýatda meni bir saklady. Saýatda 70'lik bile gelýän ýerinden 120 bile gelýän saýatdan çykyşyma saklady bolyn. Prawany pulu datdym da bolýar. Pulu datdym bolay çay pul men gystaly bar ýani ýerde balny. Amma günem ýaşyp bar ýa-diýsem dinlemede ay pulu datmy etmeden prawany herip gaharmak kaçlýoglu datdym allyda ýazy urady. Ýazyp bolýan indi sen diýdim kaçlýoglu allym diýip ýazdyk diýdim. Men tiýdim ýazdyň diýdim 90'da gelýän 120 diýip ýazdyň. Şoňa şana da dokumenty kaçlýoglu diýip allym diýip ýaz. Menem allanyň wada gol çekjek diýdim. Yalvarıp maşinin kapodyny oýup diýir şaýat Allah. Maşinin kryşasyny oýup iňňe bol gaharadan bolan ýanyna gaýtdy ýaşuly ustaw bilýär. Ya şu bagışla biz bokmy diýdi. Mayor ödümiz diýdi. Men dedim ýerde bu nokta size jaň etdirjek dedim. Prawa mara bar dedim. Ödem sizem ikiňden bile bararsınız dedim. Prawa jalyp dedim on. Ya şu bagışla diýdi biz narşon etdik inni bilýär inni düşünýän. Ýanky diňe tiýle mustrahyny ýazdylar. Tiýle mustrahy. Onu men çekjek dedim. Ýöne sen narşon iki riyal var. Tu bolmasa kaçlıyor Alman açsam da men. Men o taýda näme bar diýen diýbilýär içinde. Uje kaçlıyor almak, adam talamak. Ol ýolda men aýdýan. Men ýolda gaýlar aýdýan Türkmenistan gaýlaryna. Prezidentim diýen on, ministerim diýen on, ýolda adam taladyp. Bular öwrünün ýolda saklýada talaýar. Men aýdýan şu eşigi saňa giydirenine, kakan işe salanyna döwlet şu eşig berenne pirkada gol çekende näme diýip çekdiň diýen. Adam bol salihat dollydylermi ýa ýolda garakçy bol tala diýdilermi diýen. Ona ýyl sonra agam diýen. Sen şu iki soraň haýdamaly bir ýerini saýla diýen. Meniň soň saňa tarap şoňa atbetleri urajak diýen. Bolýar diýip köpse bilýär dedi. Üzüm goýberýär. Kenar şu ne dedim mo? İnmenler şöňem käwä gystanyp garlamyny gystyp sürýän. Ana innar şöňem. Başga näme söýledem o? Size bir sorağım var. Ayın 10'unda vatandaşlarımız yine keseller bar, köpsü yaranok, yine aeroporda çıkacak bolup oturlar da şolar çıksa yolların açılmağını haýyş etjekler, gerek bolsa talap etjekler, öýümüze gidesimiz gelýär. Berde işläp bilemiz ok, liçeni alıp bilemiz ok, yurdumuza aşacak bolýas diýerler. Nähili garaýaňyz şu pikire? O gatgo, onun gowy, onun baraýaňy международный aeroportda. Protest meeting del, adamlar öýüne gidesi gelýär. Yok, onun gowy pikir, häzir aeroportda bararsyňyz siz alýan ýörüýte kawniýetleri bardyr, alarlar, serederler. Amma siz narşo ne demek onun üçin dogry diýäňiz. Barıp açdy bilýäňiz. Açdy bilýäňiz. Biz Türkmen konsulstwaty bizi dinlän ok, bize ýardam eden ok. Bize Türkiye tarapyndan Türkmen aviasiýany alýanmyňyz, Türk aviasiýasyny alýarsınız. Hawa. O da size reşýany beripler. Ýa-da men nähili wadeň sizi kabul eder, mesela 100 adam, 50 adam kabul eder de şo boýunça sizin arzaňyz boýunça Türkmenistana zaýawlaýan berer. Men öz samolýatym bilen näçe sen raýatymy uçurup elçek, kabul etjek, haýsçys bolup etjek. Şoňdan aňyrky Türkmenistan reşýany berer, mysal üçin ayın 10'na diýer 20'sine diýer. Ondan Türk aviasiýasy bilen gidiberler. Dava Aňryk baran bilen Türkmen aviasiýasyny bermediler size.
Türkmenin Mesela Berden Berden gidecek adamlar yine ayrışımı ziyalı etti. Türkiye'den bir samolyot kayış etti. Türkmenistan'dan bardı diyelim. Türkmenistan'ın Angır'da komitet, MHM, KNB yalı organ işgalleri, şu rayatlara azar vermeye hakkı var mı? Yekece de bitinin burnunu kanatma da yok. Bana o şeyle sonra verdiler. Ben kendi yurttaşına çıktım da. 5 yıl çıkmadan ağam sen niye var yani dedi. Sen dedim çöte dedim. 1 yıl sonra verdin bana dedim. Ne için verdin onu dedim. Ya gözüm çalışım ya aklım kemme dedim. Ya bana Etleri paylaşın vatandaşlar gayret edin. Son. Sen ne yıl sonra verdin bana dedim onu. Sen niye var yani dedi. Elinde bilet dedim. Vize elinde. Hem elinde pasport elinde. Ne dedim ben barlak görecek bulamam. İstanbul'a mı dedi. İstanbul'a var ya dedim. Ya dedi öngüm Fevda gidipsin Orsa'da gidipsin Özbekistan'a gidipsin. Ağam dedi Ankara'dan bilyen miydi? Hava bilyen dedim. Akranca gidip geldi. Ne mi şu ta dedim evet gidip gelen yerim var mı dedim. Var mı şu ta dedim. Yok. Bu yaştan sonra dedim bilin çağırlar düşüneceğim. İyi işim yok dedim. Akran'a gidersem akran'a gelirsem dedim. Diyecek Kolyanım şu ta da geplemelsin geple ölmen başa ol iyine gidip batanım mı? Hava. Olar ne için soramalı? Men düşünem yok. Men şotada ne için nira var ya? Git sorayalı. Men düşünem yok. Ağam elinden telefonları alıp barlap şu suratlarını sonra bu kim, ne için bu adam bilen görüşen bu mesela Türkiye'den nerede işleye şunun malumatlar sonra ya telefonunu elinden alıp kaysı sosyal ulgamlara giryen deyip şu zatlar hakkı var mı organ işgallerinin ya da migrasya kuluğunda işleyen adamların? Yakacı da sen naşon etmeden hakkı yok. %100%. Hakkı yok. Naşon etsin. Sen yeke tüyünü tör devlet. Naşon etmeden hiç de etme. Hakkı yok. O ne için ediyor? Berdaki peşkilere diye ne aydı o tüne sana peşkilere diye arsarıya senin işlak gelin senden $200 alacak. Ondan $500 alacak. Onun bizde para horluk. Hani söylüyorum öyle. Düşünüyorum. Düşündüm abi. Yani istene gelin oğlumla gitse gatı gitsin. Kösenyanlar gitsin men gitmen ama gider olin yekeceğinde son ya sonra olin meni ne için takip edeceğim. Ne için sonra olin sonra değil bilse de men delomda burada çatılığı mı narşön edilen. Yok. Ne için gelen ne için sonra yani yetik olarak. Kanun. Oldu doğru. Doğru. Salam aleyküm. Yine bir sorum var. Sonra mı yemin? Yine bir sorum var abi size. Neçe % organ işgali vardır ve yani yine bir gezip sorup geçtim. Halk hakkın, hukukunu talep etmek için yola çıksa, köçeye çıksa, mirinin pıçağımı ötürecekler. Şu halka karşı gelip bilerler mi? Neçe % vardır? Urumu sanını bilyeniz mi? Yok sanına bile mokla men gaydamı ne açıl olun diyeceklerim 25-30% organ vardır. Halkın 25-30% var mı organ işgalleri? Şu 25-30% tronun kendi alır. Hatta ben o olsan hasap edip gör o vardı. Numa adam olsa ne açsan organ işgal var. Sonra aydık bera. Maksimum 2'te. Barın şonu 10 sayda. Numa adam olsan olsa ne yaman sonra bilen. Onun diyecek böyle organ işgallere meğersem tutup atıp vurup öldürüp parmaz. Olurum yok korkudan düyeden ol pilvadeni yok korkudan o kaşon yar hakim olanı çıkarın getirin diye olurum mecbur et de olurum edesiyle no. Yine diyecek bolem edil prezidentten aşakta kur 5-10 tane adam oyunu boyu başka ki prezidentten mene düşünen ukar diyen ukar bilen ukar ödül ya prezidentten sonra gol çekerler o yadır. Ne emestin yadır. Sen çağıran plana dedelliyse doğru oldu sonra boğar diyersin ha. So bizim prezidentin çağrıları, bizim devletimizin çağrıları. Ondan ukaz çıkaryan doğru çıkarmalı ukaz diye. Ondan pırkaz çıkıyor. Ukazdan ömürten pırkaz çıkmıyor. Men düşünüşüm boyunca ömür ortada uğramca ile Türkmenler uğramca yani dünyayla Türkmenler maskere edip diyorlar. Dünyayla şunu yapala diyor. Ortada da var kesenin Türkiye'de de var. Sonra benim bir soru var da abi size. Yine yurdun başına vazife geldi diyelim kurban koyu bizim kalmayadır. Son indi devlet kanallarında biz şunun velsapet sürüşünü
subotnik edişini, at çapışını ya da pistolet oynayışını, gantel göterişini görmeye mecbur mu Türkmen halkı? Ne için kanallarda Türkmen halkının kıyınçılıklarını, kösenyen zatlarını görkezen nokta dine Gurbanguly Berdimuhamedov'un şahsi durmuşu bu arada ecesi, kakası, yok ecesi alacağı yasaptır da atın boynuna takıptır da milli kahramanımız, prezidentimiz, milli kahraman, bütün Türkmenlerin milli kahraman deyip adlandıryan prezidentin alıp barayan zatlar özüne gelişen, prezident adama gelişemediyen zatları. Gelşen ok. Yine ben helam ayttım. Yine de ayttım. İki çöl ayttım. Birin beğerde akılem. Ne diyar onu? Dursan Şu gantel götermegi, bir sapet sürmegi ya da balık tutma devlet kanallarında bütün dünya özünü maskara etti. Hem yerde YouTuber var olsa şu Gurbanguly Berdimuhamedov bu arada rolik yasandı. Bütün dünya maskara etti. Şona organ işgaller ettim abi. Organ işgal diyenim yokma milisiya yine değil. Televizyona değişti oluyor. Televizyona normalca çıkarsın. Televizyona açsın diyecek oyunu yürütü prezidentin yine var ha. Doğru mu? Hormatlı prezidentim yine ömür Ors'da ayağına neyme programı vardı. Suat yardım şu programı vardı olun. Sonra görkede son kestiler. Diyecek kolanım televizyonun başlığı değilsin halkın kösen yani yerlerin görkesek halk azıcık düzelsin yani para horluk yerler var düzelsin paralı yani mesela beşer hükman prezidentin tutanına görkediyorlar galan berdaki paralı yanlar görkediyorlar ne eğer mesela hakimliğe var mesela yine hakimliğe var senin patronumuz suvarana su alacaktı doğru mu? Yine mesela ya çift veren oklar patronuma ya dökün veren oklar değil hükman bir yerde burada birini görmeli ya tanış olmalı ya beğenmek vermeli. Son yerlerde takip et çıkıp takipleyici kanal koyuyorlar. Ana sen diyelim. Takipleyici. Bütün kanal. Yine takipleyicim koyuyorlar. Bir minut. Bize dinle onda sen sözün yankı konusu sonu aşağıdakiler şunu pripodnosit ediyor yankı kararı avo prezident kararı gol çekke sadece öğren ya okey. Indi büdjetin mesela baştan yine sanak geçenme. Türkmen başdaki port 1 milyar 800 milyon dolar. Port onun ekonomiski выгодасынан bilen okmuşsan tanker geçe. 10 yıl derecedeki port neme gerek? Ya aeroport Bambiçski aeroport. Ondan sonra yankı avtoban. Eni şehirinin tezi binası hel aşkada yetemok 15 tapkırnam yetemok. Şoların hemmesi ay sana geçecek böyle var ya hazır tolon yanda. Sen yine şu onu bilmeyen bolsa bunu bilmeyen olsa televizyonda yankı herkim söz azatlığını gürlemeyecek olsa yankı uraganda onun haberi var yönü ay geçmiş olsun diye de aytmadığını hemmesinde onu bir şunu gör. Şu Apıtban'ın bolcağına nem için hava malumatında aytmadı. Eğer bilmeyen bolsa halka azap nem için kanallarda hava malumat veriyor. Bu saatleri de etmedik, bilmedik, öğrenmedik. Prezidentten o yönü onu oturan adam onda tamam seninki doğru yaşlı, seninki doğru, hakikat, haklısın. Yönü duran adam, yönü bariyadan yankı at oynaya, it oynaya, pistol ödenin boldu. Başka iş eden oldu. Yine bizim konumuzda şunu öyle yankı halktan havar olmasa onu etmese bunu etmek hemmesi bunu gönül golu getirip verse ay doğru aydiyanın 4 tane list yazıyor birinci punktta ay biz karar ederin plança deyip yazıyadan o baryadan tamam gol çek ya papkanın içinde geri yazıyor onun papkanın içine geri açıyor akşamdan saat 9'da gol çeker oho onda onu var yönökece şut diyez biz sövünme diyen başka onda yine senin aylanıp gelen konun şonu var ya o başka ne mi diye onun başka ne mi iş var vacip yok başka sen ters düşünün senin sözüne doğru diyerdim eğer de bizde prezident vazifeli bir adam bolup premier minister yeni bir adam bolan bolsa okey premier minister günahkar diyer
kabinet ministrin başlığı prezident şodur hatarda da devletin prezidenti. İki vezipe, iki de klüçvoy vezipeni alıp var ya. Premier minister yankı senin diyenlerin yankı hemmesi otayda iyi muanı berdi benzini az verirler orada buğdayı yemler. O premier ministerin cevap vereceği. Premier minister şuna cevap verir. Prezident normalde hukuk oracılar daşka siyasatla böyle. Premier ministerin vazifesini prezident alıp var ya da. Yine primoy değişli adam o onun başka adam yok. Amcan sen yine yo senin fikrin ben sana ya inkar edemem her kimi fikri var. Yine burada derde söyleyenler de bir fikirle ben de bir fikirle Duşa da bir fikirle sen de bir fikirle yana birbirimize fikirle alışıyoruz. Ne yani sen bunu diyor ben de Orsoda birdatva государственный dip birdatva biliyor musun? Orsoda государственный dip birdatva. Ava. Ha? Biliyor musun ne emela? Государственный biliyor mu ya? Bilmeyene tanıştırayım. Tezden ait. Государственный dip bir edara var biliyor musun? Orsoda uğruna var. Hedrem var bizim. Hedrem var. Государственный näme? Государственный diyenin государственный izi. Государственный edara var ha. Adama değişiklik bu arada garlı biliyor. Mesela men maşinim koydum isteyen kan içine. Doğru mu? Mesela prosto olacak. Her maşinin bir yerini uruk küsseler ya maşinin buradan oğurlak küsseler. Men birinci bilen son bekçine duyduryan polisin nedir? Государственный nedir diye. İkinciyle getirmese men maşin sotada koyup государственный talep edebilir. Diyecek bolyanım yine üyü giden adamlar var ya hiç kırışatı giden yine giden doğru mu? Doğru mu? Şolar biz bir yerden hiç rahat edebilirim. Yok şolar государственный ne varmalı? Kanun oyuncu. Tabii bet batlık государственный şona devlet bakatından sıfır neyemedi giden olsa devlet bakatından mesela aile yok o da bir yıl ödeyemi, bir gün ödeyemi, 10 yıl ödeyemi şu götürme bölüp son vermeli. Ana men diyecek böyle kömür. Dur. Şimdi bildim senin diyenin devlet ihtiyaclandırış kuraması gostrahavanya diyen. Gostrahavanya yine şu konu gostrahavanya haçan işleye. Haçan da sen gostrahavanya pul tölösün işle. O 97-98 Şubat edarası var. Etraflarda yok daşı. Etrafta yok. Velayatta var hem de Respublikanski bir tane devlet ihtiyaçlandırış edarası var o. Yönü özüne pul çıkarmaya. Ben mesela malımı strahavad edecek mi? Men öyümü strahavad edecek mi? Men maşinimi strahavad edecek mi? Men şuna ayda pul geçirmeler. Yılda bir pul. Ondan sonra hükümet maansır ediyor. Onu yalzat yok. Onu yalzat ön bardı çünkü pul tölediler şuna. Mesela birinin malı öldü ya maşini avariya oldu. Strahavanya var yan. O pul tölek geliyor. O geleden strahavat etmiyor onun. O şon için avrayı kaçtı o edaranın. O edara yine sen yine Graçek yanında amcan Graçek yani prezidentin Graçek ama sen tertüne talapımızı şeydi hakkımızı talep etmeli. O hakkımız kanun hocana durunca mala diye kanun hoca ne eder? Ne için ineteret yadır avadanlaşık dip o olsun 5 tane öyle o tray patrodun avadanlaşık tut ya mı? Tut ya mı cim? Tut ya. Avadanlaşık. Tilin yıkılsa senin önünden pul çıkar tillik mi? Mesela yani ton ana yank til mesela. Yani öğüne yank yal tupan gelerden bırksan çağalan bunu maip bolup kalın. Hani devlet tarafından. Avadanlaşık bir tane tutup dura doğru mu? Soratlarım sonu yeriye. Düşün yani o zaman. Halkımız Dursun Cemal doğru ya halkımız talep ediyorlar o kanun önce uğraşmak gerek. Geledir patrotçu on kaylap hiç da kuruş alanak, doğru mu? Köpük alanak, banktan, ne kassadan, hiç zaten 10 kaylap ağır suğdu yaşap, ince ona da 10 kıncay geliyor, o ne için daha kühünü var ya, ne için? Kars bulamış adamlar. Yok. Kars bulamış devlete. 10
Dinle 10 kayla potroda gidip iyi biçmeli ha sen. Toy patana gidip gelme. Hocalık yardım etmeli. Bar o zatlara ne uğraştık? Gezdik. Kart kovradı malımı satıp bon yılın ayağına diyecek kolyanım. Ne için sopul alıvlen kanun karar olacak. Yönü çek dip bırdat var. Çek. Men potrodna mı istedim şun hem adam istedim. Potrodun çeğinde her bir topor yol var. Sidik git ya karanna çin adı. Yer menki der. Yer Türkmenistan'ın ki men topor yol var. Sidik gol çekken. Şon ekinni seyrederin, men şon ekinni gorarın, şon ekinnen 5 man döwlete girdirip öz hakymı alaryn dip gol çekken. 10 kaýyň dowamında seni dol raşot ediler dip kararda ba. Indi diýjek bolýarym men häzir tohumny bermese, dökünni bermese, men ay bola dip sygyrym satyp 1 ýyleklen, göläm satyp 2 ýyleklen, gelinimin gyzylyny satyp 3 ýyleklen, 4 ýyl näme etmeli? Halyk çekten tutmaly, çekde gol çekýär, gözüňi gol çek gaýtmaly, ala ony mopalatyp çekýän radyna üns bermeli. Sen düşünýän, Dursun Jamal düşünýär, ýene beýastan hemmemi düşünmeli. Gol çekýän ýerinde, bir gol çekýän zaman gurrungu tordy. Gol çekdiň şo taýda. Şo men ekinme wara, men bir ýyl menne diýir şaýatda sygyr girip zaýalady. Bilýän, döwlete bir kere 100 tuttum. 100 tuttumu bolmadan indona prokuratura aýyrdım. Men nidim näçik gelen mardan boýunça diýim Allah, men näçik gelen bilýär diýdi ekinler. Men paltan bir düýbüniň bahasyny sorak geldim diýdim. Bir düýbüniň bahasy diýdi, şo wagt 15-nji 13-nji ýyl ýa-da ýadmyş, 180 000 manat diýdi. Bir düýb paltan. Gödem götürýänmi? Menem şo sygyryň raýlan paltasyny sanmatan ýazdym, bir gadirli gol çekdirdim, agronom çağırdım, o berdi, hemme edip şo kağıdan çykaryp hakymyň öňüne şeýdip, şo suwdyň öňüne 5 tam çilenma, taşladym moýnana, şo malyň iýesini çağıryp ýeken töletdiler. Düşünýänmi? 180 000 manat eken şonu bildim. Ine Dursun Jamal inne uranýan näme? 180 000 manat eken bir düýp paltan, ýetişen paltan ýyksa 180 000 manat malyň iýesine jerimi ol maly. Düşündüm. Ağam köp sağ olun. Geldiňiz, pikirlerinizi paylaşdyňyz. Waharman sana da köp sağ olsun aýtýan. Indi başga goşuljaklar bar. Men olara mal pikirlerini dinläli. Ağam can ýaşynýaly ara sıra gelip öz pikirlerinizi goşup dursaňyz beýeneriz biz. Köp sağ olun. Sesi gelen ok. Adnan soramadık gene. Ses yok. Yine gelip durum diye. Doğru, gene gelip durum. Yani Bek Student koşulacaktı. Bir zat aydıp verecekti bize. Bek Student sen berde mi? Vatandaşlar efirden için paylaşanız ok. Özünüz görýäňiz sağ olun. Yöne sizin görmeňiz yeten ok. Hani akça başlatacaktık. Bir efire giren adam yanında 2-3 adam getirmeli deyip. Nerede yankı 2-3 adam? Ne için 45-50 kişi bilen oturuyoruz her gün? Vatandaşlar ne için yine biz berde gurrun etiyaz, adamları çıkaracak bolyaz. Ne için en azından bırtta toçka bilen adamlara paylaş bileniz okşu efire. Bundan beter ne medeli taganı var diye. Efiri paylaş. Elin bile paylaş. Elin bile paylaş. Vatandaşlar gayret edin, hemmeniz paylaşın. Bek Student nerede? Bek Student çağıralı gelsin, aydıp versin. Instagram'dan hem için efir açanız yok. Şu tayda Türkmenler has köp değil mi? Ben 600 tane takipçim var. Şu yerde de başlamalı doğru açacağınız. Yöne böyle Aziz paylaştı doğru. Başka paylaşan adam yok mu? Ne için oturuyoruz? Hemmemiz paylaşalım. Gayret edin. Asla sağ çıksam ya efirden. Yankı bolan gepleşikleri Waharman yankı efirler yankı bolan gürümleri men bara indi şunu ya karar aldım. Skychat edip TikTok'ta paylaşacak.
1 minut bolsun, 3 minut bolsun. Men görüp otyryň, men auditoriýam 16.000 patpişik bar. Goýan videolarym 650.000 çenli görüldi vatandaşlar. Bizi 50 adam, 60 adam, 70 adam seyretýän bolsa, ýanky gürümleriň gerekli ýerlerini alıp paýlaşsam iň az 20.000 adam görýär. Şonuň üçin TikTok'ta girýän ýa Instagram'dan başlaýyn. Böyle onda men kanalıma geçip vatandaşlar, men kanalıma geçip şöyle Instagram namesi var. Instagram'a bassanız men Instagram hesabıma eltýär. İsteseniz hazır açıp görelim Instagram'dan. Ne mi diýäňiz? Ellemez ol diye. Sağ ol. Aslan sağ ol. Süpermen geldi. Hayır. Hayır, her şeyi yırttın. Çekil. Çekil kenara. Terlik nerede? Terlik nerede? Esselamu aleyküm vatandaşlar. Aleyküm selam. Bek student garaşası yaz açalım. Yazayın. Ne Dur mala Sultan Pazan. bir vatandaşlardan bir daha sorasım gelýärdi. Eşdilýän vatandaşlarym bir ýazaýyn daha oýa ýok dip. Eştilä. Ay şu gün karoçy wara näme boldy diýsene bir maşin geldi Mercedes. Ay ýuwatyn zady dotyn bolýan sidenýasynyň aşagyna bir paçka dollar tapdym ýankyň. Indi men wara bilemakda şonu almalymy ýa almasam diýip bilýärmi? Soň Ay belki özü oýandyr diýip görýän soň neyse mara almaýyn diýen. Ay şeýdip bara almadym nara. Samsyk boldummy ýa näme etdim ki? Indi puşman mı edip oturypsan? Şoňa oturup bilemek bara alaýmaly kenýem diýip bara 2-3 ýylda Geçti indi puşman etmep. Unakan şans bir gezek eledi. İyi ki de almapsan. Moş seni barlavam edip gören şu zady. Stres ýap otyryn şu wagtlara stres tabii dara. Yok indi geçti. Bir gezek geldi. Şans doğru karar verdin. Belki alan olsam hiç kim bilmedik olsa diýen. Normal ne bolardy diýip. Full. Ya day full diýip görerdim benim he. Ne diye ucundan azıcık alsan bolara diye. Bek student nerede? Arman Diki geldi. Böyle men çıktım siz dinle oturayın şondan olsun yok. Tamam. Aleyküm. Ha? Oh. Nimer Nur azalama seni. Eşitmedim da donk kalınlar hem dedim. Huday var aydiyan oturup stres oturun şu vat var nämeçe bilme tam kodlum olmuş yana. Yok oğlum o gelip duran maşinla pasta yani bir karar Arman Diki sesiniz gelen yok dedi vatandaşlar. Böyle. Böyle. Ay benim çok yok kelleme gelýän zatlar bilýärmi tek maşin ýup bolamak da gözüňimde durda şu sizenýän aşagyny. Indi alsam almasam diýip ýaýda köp zatlar bular kamerada vatandaşlar mekan bu bugünden çıkalı
Temamıza döneli. Bizler ruhsat edinler hayır. Yok, men yıkamam dedim kamera var daro biliyor musun? O taydıdan sonra seyreder. Liseler zaten ay Nekan, temadan geç çıkmayalı. Sağ olunlar gelenizler için. Zaten gepleşin terkemiz oldu. Hava. Hava. Kesel adam var şuna verin biletinizi. Neçe manat? Davay çıkar. Çıkardım sizi sağ olun paka. Kızlar yenen bir kız yok mu? Yenen bir kız alayın şu efiri. Biraz kızlar dinlerler. Kime ne ber değil mi? Nuru koştum hazır. Bağlanıp bilmedim Nur. Selam Arsen. Biz iyiyiz. Sen nasılsın? Nur ne için çıktın? Cemal Apa gelin. Gelseniz hem dine motivasiya verin vatandaşlarımıza. Hayır sizden. Dine motivasiya, dine yaxşı zatlar aytmalı, yaxşı sovetlar vermeli. Zaten bizlere şunca yılda bastırıp korkuzup geldiler. Artık yeter. Şunun için real bu oturan adamların çek oturan kıyınçılıklarını aydıp geçeli vatandaşlar. Gülşat, Gülşah Gül. Siz hem koşulasınız mı Gülşah? Gelesiniz mi efire? Maral. Siz koşulsanız boladı. Kızlar birinizler verirler istek. Nuru hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Dışarıda mısın? Yok yok ben onu Geliyor mu sesin? Geliyor. Ayak. Kulağın manda içmiyorum ki düşman. Tam sıcak. Ama kendin depolanlardan. Hava Allah'tan Allah her rızkını verecek olsa ver yani eken şöyle baktığımda benim başıma geldi. Almadım sansık yani ne olsa ökünyen. Alamazdım şu an milyarder olurdum. Yani yok iyi ki de almapsan. Nereye yürüpsan? Valla çıktım ya. Salam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsınız? İyi siz nasılsınız? İyiyim. Memleket neresi? Türkmenistan siz? Özbekistan. Anladım. Şimdi neredesiniz? Şu an neden buradasınız biliyor musun? Neden buraya geldiniz biliyor musun? Yok. Neden geldim? Güle. Neden İyi geldim? bak sen. Neden geldim anlatabilir misiniz? Alo. Estağfurullah. Nur sen hiç tutmasın. Neyme gurlayın aydın doğan. Ayda özün aydasın gelen zatlara adamlara. Ay men efire girýän bütün Türkmenistan eşitdir näme deyin Ecem aýtdy elinden geleni koyma dedim dedi. Bordaydym. Sövdü mü? Yok be. Näme şey söylüyorsun? Son başka kime eşittir? Ecem'e gelip aydypdyrlar. Nur efire gelipdir bir gyzyň efirine diýipdirler. Pakyryň ady zady ýadynda şuňa diýip düşündirip aydypdyrlar şuňa bir zat bar şoňa girdi diýip. Ecem aydypdyr bilmeýän habarym ýok diýipdir. Ondan soň ay gördük şu taýda diýse. Malumat diýe sen diýe nire girdin diýe sen diýe sorap ýörler. Benim aýtdym şuňa kere gitdim men bunu diýsem. Ay seni soradylar diýe. Ey dedim sorasalar gowy etipdirler dedim. Ama aýtdy näme? Sorayanlar kim? Şu taýyň adamlar zatları da korоче soň aýtdy. Ondan soň men hem aýtdym sana dedim bir azar verýär dedim. Yok dedi azar verse gönül dedim bana ait dedim şonu dedim.
Biri azar veriyor deyip dedim. Senim dedim. Korkup zaten neyemeden korkayım dedi. Ey dedi bir canım var öz dedi. Irgıldap yörün dedi. Alsalar menem dinip kurtularım dedi. O zaman ben düşündürdüm şunu yak dedim. Şimdi dedim Türkmen halkı ayağa kaldı dedim. Boldu ihvat dedim. Şu yağdaya getirdiler dedim. Şimdi adamlarım dedim mağam dedim önküsenek değil. Şimdi dedim emme hakkını soruya talep et ya dedim. Ha şöyle mi dedi. Ova dedim. Dedim sizem dedim anarda dedim ösüp başlar verin dedim. Yönü dedim bardaklere karışmayın dedim. Dedi. Hemmesi ağzı verip olmasa benim dedi çıkanımın nemi tolku. Dedim çıkarlar dedim olarım dedim. Bir gün dedim olarım dedim. Damarına basarlar dedim. Olarım çıkar dedim. Onu şöyle efiri düşürdürüp verdim. Efiri düşürdürüp verdim şunu ya adamlar. Giydiler, öğütüyorlar, beytiyorlar dedim. Şöyle kuruluşuyorlar dedim. Hemen öz fikrini ait ya dedim. Boluptur dedi. Sağ olsun boldu dedin. Başka hesap değil mi de? Ya da yakşaken samglarını? O bir zat deyse men yine de öz bilinmek yani. Olar biliyor men kılığımı. Ben aytmasadan men bir zatı etecekliydim mi etecektim. Ana şonday bolmalı. Menem başta inanmışlar da. Yaman adam edem ha. Hova. Başta adam öldürmek, adam satamak. Video çekecek de Nur bilesem mi? Hem o adamlar videoyu verip duruptu, paylaşıp duruplar sesini verip duruptular. Video çekecek bu utman yine yakşı pikirlen dedi. Son kuşma ne dersek zat etme dedi. Pikirlen son et dedi. Hay dedim. Aradan bir şepten 10 gün geçti. Ben hemen pikirlendim dedim. Ben dedim şunu etmesem bol mu dedim. Hayır da dedim ben senin arkanda nime bolsayam dedi. Ondan sonra bir gezek nime üçün ettin. İçeriye girdim çıktım. Başıma gelen zatları yem enen bilen bile çektik de şonda yem bir gezek aytmadı. Sen vina vaat sen etmeyen bol sonuçlar bolmazdı demedi. Nabarut hemşe maralin padyaşka berip hemşe yanımda buldu hesap olsun. Enelerin padyaşkası bizler için слишком важно. Ne olacağız ne? Olaram bir yere telli zordan yürüye 2 ayağından operasiya olup gitti şutaydan. Anlarda biliyen ucu telası вообще укол принимать etmeye damardan şeyler damarları patlap yatıyor. Hem mer mosmor içinde geliyor görünadım. Fikir et ya narkoman mı kadip. Şu dereceli yani. Ondan sonra yöne hormon veriyorlar. Telan slabı düşüyor. Semrip gitti. 40 kilo demen gecem. Semrip gitti. Ulan mam ne bunca semraptımsa ay yine 7 san hormon ordular diye. O tarihlerim işine bilmeyenler zaten bilmeyenler ya ne yazıp yatıyorlar hormon barını ordurup yatıyorlar. Zat semresi de bulmaya ayakları götürmeye belinde takış fıtık var. Götürmeye ne edelim şöyle kararımızı kaygı deyip yiyoruz. Olurum deyim de ya da Türkmenistan'da çarjım için de bir heleyi gördün mü yolun ortasına çıkıp ya dedim doydum çağım şu dereceler getirdiler artık adam olman geçirdiler. Özlerine de şun yana olsa 2 sans forma giyip heleyin yanında belini tutup urrot 2 tane. Sonra paylaştım ha. TikTok'ta paylaştım şikayet ettiler. Yankı 650 bin görülen video var Türkmenistan hakkında ve şondan başka videolarım 130 bin Amerika bölümleri. Yine az 25 bin görülü oturdu şikayet ettiler bileniz vatandaşlar. Benim bilen слишком köp uğraşotan kim bolsayam. Şu zatları gül kezmemiz isteyen okşan için vatandaşlar başka hesap açın. YouTube'a yazın. Türkmenistan barada Gurbanguly Berdimuhamedov'un adını yazın. Rolikler çıkıyor YouTube'daki YouTuber'ların paylaşan rolikler çıkıyor üstünden güleni şu Türkmenistan barada öz düşüncelerini alın paylaşın. Gayret edin vatandaşlar. Özünüzden ayrı bir adınız familyanız olmasa da bir hesap açıp şu zatları paylaşın görsün millet. Türkmenistan'da şu zatların bolyanı hiç kim bilen yok. Düşünüyorsunuz bu sesimizi eşitlemek aslında Dur Sultan hem kim biliyor hem kim biliyor sesini çıkarana ecize kanıyım bolyanlar dövrü oldu şu dövr aslında. Bolmanda Türkmenistan bilmeyen oturdu ama haysına sorarsan
Elangda atyanlar Türkmen bolan men aydasım gelmeye hiç kim gönlünü almasın men Türkmen deyip aydasım gelmeye bana gelip özüm gördüm men iş yerimi gelip bay bay adamlar sen nerelisin sen diye diye başka bir yurdun adamlar ne benzeyen gözlerimden diye o gözlerimden baktır çekik değilim ki dese adam aytya yok diye şu diye başka diye neme şolar dedik diye vzгляд var sende de diyorsan melezim ben diyen de bolmanadık bar ahirim kanımda karışıklık. O karışık men dedim haysından tutsan şu daydan çıkıyor dedim. Ondan sonra nereli tam olarak hangi vatandaşsın ise Türkmenistan değil mi? Uyanıyorum vatandaşlar. Ha Türkmenistan mı? Ay sizin Türkmenler yazık günah ya burada şeyler garibanlar çalışıyorlar diyerek zoruma gidiyor abi zoruma gidiyor. Bay oturan yurdumuzda gelip kul olup yiyoruz. En azından zoruma gidiyor da o neydak yok adam götünün sıyırıp bilmeyen adam gariban değilse men zoruma gidiyor. Gariban değilsin adamçılığı boyunca gariban değilsin. Pulu yok geday deyip açsa zoruma gidiyor. Efendim anne. Misafir isteği var. Bir saniye misafir isteği var. Doğru aytyan Nur. Vatandaşlar durum ve size tezlik görkezecek. Bir minut başlan. Neyse. Araba? Yine o kap görüyorsunuz mu hazır? Burada gel. İstoçnik ya bu nemeden Хроника Türkmenistan'ın havarı. Konsulство Türkmenistan за рубежом начнут продлевать паспорта. Gördünüz bu havarı? Консульство Türkmenistan за рубежом начнут продлевать паспорта. Информация, источник, Türkmenistan. Gel. Знаете, что такое? Иностранных дел Türkmenistan'a. Короче, o kadar bilmedim ama şuna haber var. Haberiniz olsun. Ne mi diye ben düşünmen kaldım sen o kaldıran bu. Pasportlar tazeleyecek diye. Tazele başlayacak diye. Bu da ben sana aydayım bir mışmış çıkarıp adamlar şu zapastovka'da oturan adamların ağzını yumanın yolu deyip öyle ya. Değiştirecek adam. Değiştirecek adam değiştirecek de şu dereceli getirmez de. Doğru değil mi? Allah. Şimdi yani listovkalar paylaşıyorduk İMO'da vatandaşlar. Bu devletin yaşlar hareketinden var. Bizler şuna kan yaşlar hareketinin emblemasını koymadık. Tam işte bir hareketin listovkalarını görenler ay bu hareketinde paylaşmamazlık etmesin de bizler yasağın tık şuları eğer janyanızlar bu olsa ivereyin. Zaten yazsanızlar. Nima halı Telegram'dan. Bizler de baş listovkalar İMO'dan paylaşmak için. Aşkım bunun öbür arabası var mı ya? Bir tane daha var ya. Onu parçala değil mi bir tane? Al buradaymış. Yastığın üstüne koymuş. 100 tane araba var. Bir tane araba soruyor. Yarabbim. Alo. Yani inşallah doğru çıkar. Mış yaran olsa значит ederler. Ben öz kanalımda paylaştım. Şu yanda ayda oturup da indiki ayda bana kadınlarda. Ben adamların biraz seslenmesinin pedası pasport uzatması doğru. Vatandaşlar köp sağ olun efira koşulanınız için benim çıkayın indi. Erteri vaxt tap bilsem efira lokman girerim. Bolmasa koştuğan girip devam eder. Nesip olsa Aymurat. Sen ertir işte mi? Nur mezvan o kademe arkayın gapleşemişsem bile kayma. Tamam. Tamam. Devatim da iyi akşamlar. Hemen üzere. Saman oturun var. Paka. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Görüşürüz Nurcan. Paka.